Assalamualaikum. Siz vestibülü Sizin geçten bak. Bana işte ne yapıyorsun? Neler İslam şu Yine sağ ol vestibülü. Komşular komşular. Oğlu Hudaya şükür koymadılar mısın? Sağ ol benim şükür. Vallahi gep iştaplar. Doğru. Onun kadar söylesem başlayıverdi boş boş. Vallahi. Men arada var ya inip plattan çıkıptır. Nime İngilizce kanalına Instagram account'ta sorma ettim. Kimi çağıran inlik podcast'lar diye ondan sonra adam kapat geliyor. Arası çağırdı da inip kesinlikle yardım çıktı. Doğru. Öyle Hatay'da çağıran mehmanların yanında men hiç laf olup kalyan o. Yok, la o yerde çağırıyor mehmanlarımızdan dine bir. Asıl men başlanda bir fikrim vardı yani ki ya da şey dokun talipte Türkmenler yani belli bir derecede köpek yani iyi şeyler kötü de Türkmenistan belli bir adamla yani ki derecelik galiba koşul yani IT uğrundan yönü seni tanıyan adamla falan az diyecek olan yolu tanıyanlarımız yolu demek bilen kapadım da sen istidad etti. Yani belli bir adayda ne yaparım ben sizin gari nidin näme çok koyanlar näme etýänler belli orada size kılıp bilenler köp etýän ondan anar kıyana bir kakadan west wadi şoň ad köp galat geldim. Indi belli bir derejede dürüst adamlaryň näki pikralsyny näki belli da dünýä garaşyny görjek dinlejek adamlar köp. Hani nesip olsam haberlaşıp üstüne işlep edip bolar aslında. Aw men indi köpde dal buradan ýa-da soralar da ondan güleşer. Böyle YouTube'dan görýän agzalarymy sesimiz eşdilýärmi, ýüzümizi görünýän ekran. Eger görünýän bolsa sesimiz eşdilýän bolsa plus goýaýyn. Muhammed gelin sesi ýaňlanýar diýe. Sesiniz pes gelýär diýe. Kimiň sesi pes gelýär? Menki pes gelýär. Bah. Bu diýerler. Waleyküm Ses salam. bilmeli. Pluslar bar, eşdilýär eksen. Emme salam, eger soralaryňyz bar bolsa, caps lock bilen uly harf bilen sorag diýip ýazyň, ýagny gözümizden gitmedi ýaly. Soň sorag diýip ýazyp iki nokat goýup soragyňyzy ýazyp bilersiňiz. Şolar ýaly eden ýagdaýyňyzda gözden gitmez. Benim ekranım geldi. Yine 5.000 karaşaylı adamlar soň başlar. Assalamu alaikum Kadir.
Başlayançak yol edildi. Değişli sorularınız bağlı olsa sonra verin. Salam Kadir Bey'den. Aleyküm Yeni selam. Olmuşsunuz. Da şükür koyuyoruz mekan. Şükür da. Video baştan bölüm. Kameram. Geçiyorum artık. Reyna barla. Kayıtım açmalı. Salam Resul. Hoş geldin. Tamam. Hem salam. Sizin sorularını sonra verin. Yol edildi. Değişli sorular belki sonunda da cevaplayabiliriz. Yoş başlayıversek böyle ilki özünüz arada tanıştırayım. Kısaca. Resul senden başlasak. Resul ben öyleyim ya. Dinen biri var. Yok sen öyle ama. Ben Resul Fersuparov. Okan'dan Türkmen baştan. Şu an Bilkent Üniversitesi'nde 4. sınıf okuyuştu. Şu formalı nihayet bu. Başka yani diyeyim programmeri ve uğruna Rıza olarak şeyle işletiyor ama Türkiye'ye bir kampanyada Ankara'da. Başka şöyle böyle. Hükümet geldi siz devam etseniz özünüz arada tanıştırın. Men adım Muhammed Kelly. Malatya'da 2. yıl talip ve grafik dizayner. Şu vaktilarda yani sosyal medya marketing kampanyada kreatif direktör ve freelancer. Başka ne mi? Şöyle ifade soruyor. Mekan siz özünüzü tanıştırsanız. Salam hemme. Cuma urun komputer Sesiniz biraz döngän mekan. Mekanlar Rusya devletinden atnaşy aramıza. Özü Python developer. Hazır kod okuya özüňem. Otowy menem biraz sesiniz döngdi. Delil yok. Menem özüm arda tanıştırsam, men özüm Kadir. Yol öğretde esaslandırıcı. Hazır berde moderatorlyk ederdim. Men bir 2-3 yıl tecrübem yok. IT'da 1 yıl torak bari web developing bilen meşgulanýar. YouTube'da biraz iza galyanlar. Bir yarım minut ýalykda iza galyanlar. Şoň üçin gönül soraňyza jogap gelmese gatyrma. Hoş. Hazır ýene bir gün garaşaýly ondan soň soralarymyz bilen başlaýarys. Hatta garaşmasam bolýar. Ýa-ni uzun soruplar bu. Ýene birinji soramyz näme üçin IT bölümini saýladyňyz? Ýani Muhammed Kelly dizayn, men bilişime gara öz oruň başgady, soň IT'ye geçdiň. Mekan bilen Resul'un öz oruq IT öýtýän öz şu wagt ýokary gojaýlaryny okaýarlar. Näme üçin şu bölümni saýladyňyz? Näme sebäp boldy? Menin uğrum IT değil aslında. Yani IT geçilmeyken. Uğrunuz nämede? Biraz doňdyan aýdyňyz. Menin uğrum şu wagt oýlan ýanky nefti gaz bölümünde okuyan men. Yani özüm goşmaçy Rusya geleninden beri 3 ýyldan beri self-taught özüme öwrendim.
Atu. Köpüýmiz şolar ýaly aýtýan. Türkmen IT-lardan köpüsi başga urak ondan soň geçýärler etýän IT. Siz nädingen hömet geldi? Men ýagdaýym az başgaça. Asıl men Türkmenistanda batmam uzun nesil, häzirem bazı uzun nesil okul merkezi wady. Şo ýerde bir ýa-ni jurnalistik näme diýilýär jurnalistik grupdan jurnalistik gurnugy wady. Ondan şo ýerde bir dizayn adypdym gördüm ýani. Ondan gelecekde ölme kömek bolar. Belli bir gowuna öyle halayan adam. Şimdi balak koyunca basında 4 yıldan olacağım. Ondan malaza geldim ama ben hem IT'da her kim kompüterde öğreniyor yani marketing dedi menem gıdıktan basında öyle kan yani kadar belli olarak balak koyma halandan ile kan ben IT'da IT'ne malak koydum kod yazmalım. Yani belli bir de grafik designer hatam onaylı oldu. Yani asıl okuyan adam halkara atmışlar. Men ikisini halayan, yani grafik designeram, işimi üçe iyi halkara atmışım okuyan. Atu. Resul Kare, siz özüňiz barada gurulmarsam näçe IT uğrunu sayladınız? Asıl menki saylawam seýäri okuw sıramda o bilen uğrum şu da aslında okuwlamak kiçilikden beri elimden kompüterden bağlı çıktı işler falan şulanyadım, halayadım, gıdıklanyadım. Şoňçun men üçin kamerada ataylamak aladım ama ýokdy, halayanım şudy. Bundan başka futbol oynamak halayadım. Yani o kamerada ataydı. Näme diýdi? Ofisde de şoňçun kompüter sayladım. Yani точно kompüter injiniýer bolup kaýnya olup onu kaýn beler adam ýokdy. Asıl başta giremde kompüter muallimçiliğine gittim Kışkıvar Üniversitesi'nde. Yani soň halamadım. Ondan çıktım 2 yıl sonra başka üniversitede geçtim. Has kompüter programming ile bağlanışıkta uğra sayladım. Atu. Täze giren speakerlarymyzda ýatladyň. Sorawçylar birinciden özüňiz barada gysgaça tanıştyrsaňyz, soňdan IT uğruny näme üçin saýlandyňyzy, ýani näme üçin IT uğruny saýladyňyz, şöyle urda adekvat işleýäninizi şolap berseňiz. Rahim salam, siz dowam etseňiz, hoş geldiňiz. Salam hemeňize. Menem birinji gelýän bäri. Menem Rahim, menem 2010-njy ýylda Türkiýeге geldim. O TCS diýip programy bar, şoň bilen geldik. Fizika injenerçilik uğruny okumaga. Ondan soň 2017-de okuw gutardym. Ondan soň Orta Doğu Teknik Üniversitesiňde magistratura başladym. Ondan soň 2018-de de bärde Softtek diýip bir firma, o taýka işe girdim. 2018-den bäri şu wagt Softtekde işläp gelýän. Programmerlama haçan başladym diýdi aslında men birinji bäri gelen wadyma barazrak fizika bolsa-da ýandan bir gıdıklanýardym. Ýa algoritma zat näýelik ýazmaly çözülüş barada. Da birinji kursda zat gıdıklanyp başlapdym. Soňdan bizim öz bölümden fizika injenerçilik, burada bar termodinamika, mehanika, elektronika, burada zatlar üstüne menen soň ikinji, üçüncü kursda kän wagt bolmady. Ondan soň dördüncü kursda gutardy şo bolay. Ýene bir elektron spin rezonans diýip fizika bir sistema bar. Şoň simulasiýasyny etmek üçin ýene täzeden programmerlama başlapdyk. Ondan soň nemede de magistraturada men çoňur öwreneli. Ondan soň o işte matematik meseleleň, işte diferensial meseleleň kompýuterde çözülüşini has öwrenmek üçin magistratura başlapdyk. Ve soň magistratura dowam etip barkady. 2018-de işe ýene de bu programmerlamadan boldy. Bärde Softtek täze gutaranlar ýa iş alış programmasy bardy. Şoň bilen Softekge girdim. Giren wadymy başda C# development uğruna işleýärdim. Bir 6 ay ýaly. Ondan soň şu wagt getýän işmem soňky 2 ýyl urak, 3 ýyla ýakynlaşyp gelýär näme. RPA uğruna işleýän. Yani RPA robotic process automation. Ofiste edilýän, rutin kompýuter edilýän işler bar bolsa, şolary automatlaşdyrmakda. Şu şekilde. Öğrense
Akşamda Devlet Ataballiyev, hoş geldiniz. Siz özünüz orada görünseniz. Salam. Adım Döwlet Ataballiyev. Men yani bir Orset Rus devletinde başladım. Yani bir program ýerleme. O taýda Bauman Üniversitesi'ne oturansoň, yani üniversitede özünde de yani program ýerleme, yani software engineering okudum da. Şol yani ondan soň üniversiteden soň şu Mail.ru grup diýip şu taýda intern C++ developer bolup başladım. Öyle kişilikten bir hıvısım var. Şu program ýerleme. Öň biz Visual Basic'te zatda kişi wagtymyz ondan başladyk. Ondan şol orsetde şu intern bolup Mail.ru grupda başladım. Ondan soň bu Yandex'te bu ýöne taýda junior bolup C++'da işledim abi. Öyle junior öğrenmek için şey başladım. Ondan sonra Java'da açık Java üstünden Java dilimine bir bankta işledim orsetde. Ondan sonra şu Android üstüne mobil demeye geçtim. Şöyle Doğru. Maksat Anna siz özünüz orada tanıştırsanız. Şeklin bağlı. Ruşen adırlıkça çıktı etken. Siz devam edin. Teknoloji ol. Özünüz orada tanıştırsanız. Salam hemmäde. Hom ýazyşymy akşam haýyrly bolsun ki. Men Rasyat Gurif. Aslında düýnüm gurulýar. Yani täzeden haýsalamak gerek bolsa. Rasyat Gurif, Aşgabat şäheriniň Batýarlyk etragynyň 120-nji orta mektebinde, o mektebinde 10-njy klass tamamladım. 2012-nji ýylda. 2015-nji ýyly Türkiýe döwletine geldik. İstanbulda bir Panaton kurs neme ýös bilen türkçe taýýarlama okudyk bir ýyl. Soň 2016-njy ýylda Karadeniz Teknik Üniversitetinde kompýuter muallimçilik kompýuter şoň aslynda BTD ýa-da bilgisayar öğretim teknolojileri kompýuter we muallimçilik teknologiýalary okudy geçýär aýyn türkçe perwody. O bölümünü 2020-nji ýylda tamamladım. Okuyan wagtymda 2 ýyl araşdyrma geliş Trabzon şäheriniň araşdyrma we gelişdirme bölümünde işläp başladım. 2 ýyl 2 ýarym ýyl töwerek o taýda işledim. O taýda kodlaýap proýekti bardy. Kodlaýapda şuňaly näçinji orta 5-nji klassdan 2-nji klassa çenli ýaşlaryk çağalary ýa-da algoritm, robotik kodlama, dizayn ýa-da web dizayn ýa-da sapaklardan program ýerleme we algoritma ugurlar boýunça sapak berýärdik. O taýda işledik, dörli proýektlerde işledik çağalar bilen birlikde. Soň 2020-nji ýylda okuwy tamamladıktan soň Better Software Company nemede bir ýazılym firmasyna firmasynda işläp başladym. Tapmynan bir 2 ýylak orada boldy. Arkadaşlar da ýeşmegen ýeşen. Tapmynan bir 2-3 aý ýaly töwerek o taýda işledim. Web developer bolup. Ondan soň şu wagtlaýça käbir meseleler boýunça işden aýryldım. Başga şu wagt işden ogrundy. Şu 3-4 sanalyk ýarda kalan proýektimiz bar. Nesip bolsa şolaň üstünde işläp ýörüs. Käbir gökdönüşlikler sebäpli şu wagt dördüň nesip bolsa bir ýakyn wagt dowam etmekçi. Gaýtça şey. Bu öğrençler Ravşan Oşak özünüz orada tanıştırsanız hoş geldiniz. Şu mikrofonu vestlenen. Çıktıktan. Nur İslam siz devam edin. Hoş geldiniz.
Olan çıktı. Hoş geldiniz diyen adam çıkıveriyor. Yani geldim. Mikrofonun yaptı. Ruşen. Ya işlemem. Ka bolle. Estilem. Aydın. Estile. Kalam yan var. Şuna bassın maçık gidaydılar. Başla. Şu görýän adam köp mi ödüyorum? Zoom'da birinci gedek bolsam var. YouTube'a girseniz YouTube'da şu an 40 adam var orta. Ha. Men sana sorulara Bilmiyorum. getireyim. Özümüz Ha, az düşündüm. yani dizayn uğruna ne elimiz özümüz okudunuz mu ya da öz görseniz olur mu? Orada burun görseniz. Ya men Rawşan Gowşak 92-nji ýylda doglan. Ýani gutoran ogrum dizayn bilen baglanşygy ýokdy, matematika muallimçilik. Yani neme Türk Üniversitetinde atbatta isteyen bölümü daşar yurtuldu şeyleri jan birinci nämes, ikinji nämes, şonu birinji matematik, ikinji kompýuter Sesiniz dondu. dualin kompýuter men başda programistde de neme barlyk gördüm. Programistlerin web developer, front-end design, HTML, CSS, onun soň neme işläp beren firmam ularlyda ilki köp zady, köp uğur bolýan da soň bildiňe UI design edýär bolan, UI bilen UX çenli bölünip gidýär şolar ýaly. Bizim firmada da kod yazmama zerurluk kalmadı oğlum. Men diňe dizayn etdim. Oğlum men UI dizaynlarla has köp logo, branding'e gyzykdym-da. Şolar bilen meşgul başladym onu. Oğlum neme? Kamera. Esas soň 2 ýyl beraber Instagram proýektler bir 50-60 tanykda ýasan logoma. Yani neme? Diňe logo edenim bolýan var. Logo beraber hilek avra ýol ýa-da çala logan uniqueligine ne baş unikalnessine zaten seren da diýen beýleki upakovkalar zatlar bar kamera neme bar ama şo taýda bar sahal mesela neme ýokda vizitka da itkoşk dizayn ýa upakovkalarda itkoşk bir-birini aýratyn göremokdy. Soňra upakovkalar edemegimde logo bilen branding şo zatlar edem gowy we bir şo taraba has nemem. Şo taskları alsam has şaltrak bolýan. Çemara näli kraskan upakovkasy ýa bir suxaryň daşy bolandan se oň mara nemeler kan uzak gitdi. Gidiş kat başa hat ütkut zat diýen onuň köp dizaynlaryň mara şu ay borla diýip gaýdýan ýa şolarym gaýdýan se. Başda hezil wagt wa neme klient bolly kabul etdim şunu ýara şo wagtlar hezil ondan soň nemesi başlaýar. Şonson bir istenlik kâra var bolan söýgün şoňa özüň ala bolýa alyp beren barmy? Ala sen gitä baran barmy? Baka Bizim gelişende belmeler ana. Gerçi neme islenip bir neme kâra var söýgün. Arada var kâra söýgün sen şonu var hep hiç hyjyly neme hyjyly ýapyşmaga däl şonu taşlamaz o kömek edýär diýär. Onuň diýem gitmeýärden çykyp gitdi. Men özüň gurlaryň bilen biriňiz var. Bolunlar oşan minni kaçyramady. Ýok hatda. Şolar ýaly nemeler. Instagram esasy var. Instagram'dan köp adamlar men tapýarlar portfoliony bir açyk düzejek bolýan ýöne onu köp proýektim Instagram'dan kötü şoňa bardy. Başga da daşyndan döreýän startupym badyr bolýan. Hazır siz ýeke Türkmenistanda bolan ýeke speakerimiz gurulýjymyz ekän ýanşysam. Türkmenistanyň içinden alýanyňyz zakazlar ýa daşyndan işleýänmi? Portfolio Köp içinden daşyndan bolsa da köp ýene Türkmenli.
Şu Hindistan'da var, Malazya'da var. Nemeler, klientler. Yani Türkmen olur. Yani daşar yurtlu da. Daşar yurtlu yo Upwork'tan zaten tap bolýar da olara bir hil İngilizce yetmedi diýen. Biram nemesi töle demek problem var. Bolýan ay Türkmen klient nemeden on. İzizlenip onun şoň bilen dowam. Hatta öğren şarttan sandılar. Ne Nuruslan hoş geldiniz. Siz özünüz vardı tanıştırsanız kısaca. Hoş gördük. Ben adım Nurlan. Bakalavra Türkmenistan'da okudum. Transport Institute'unda indim 2018 yılda. 18-20 aradan Hindistan'da Computer Science'dan Master Degree'mi ettim. Öyle hat kılıplanyan orum Network Engineering. Yani muallim bak kelim son. Hani dinle networklarla programming'lerden tatap veriyor. Hani program Introduction to Programming diye başlangıçlara tatap veriyor demek. Etatan Network Engineering'den hat bıdıklanyan birazcık deepleşen öğrenecek var yani. Hatta sizlerden Kırgızistan devletinde muallim olup işleyen, yanlış bilmiyorsam. O Kırgızistan'da bir kolejde muallim olup işleyen. Çağlar 10, 11, 12. klas yani şu yaşlarda çağlar da hani tek üniversite yaşını doğru yetmediler. Hani kolejden tam üniversiteye gitmediler. Hatta hemmemiz ne aramda yine Toylu Bozcanov var. Toylu Bozcanov size özünüz vardı tanıştırsanız. Yok, o dinleyici, ben tanışmam falan dinleyici yok girdi de aslında YouTube link paylaşmadım onu. Böyle delil yok. Ne soruları aydayın, ne işlere denekleriniz var arada görün verdik. Her kim biraz bakışan yurtunu süzürüyoruz. Ne kaysı orada işleyenlerini ayttı. Aranızda Türkmenistan işleyeniniz bağım deyip sorattırlar. Hazır kuatta dine Rövşan Oşak Türkmenistan'da işleyen alanlarımız da yurtta. Son Rahim bilen habarlaşmak için kontaktlarını koyayım deyiptir. Biz son YouTube şu YouTube'daki videonun aşağısına hem gurulejilerinden kontakt danlarını koyuyoruz. Türkiye'de işleyenler taliplerin praktik edilecek, işleyebilecek yerler vardı. Ne toplananlar vardı, gençlerine etkilerini Türkiye o sonra önümüzde var yani ikinci iş tapmak aradı ve freelance işlemek aradı sorularımız var. Şöyle gençlerini düşündürüyoruz. Robotics bilen meşgullanyan oğlanlar net paylaşıp kalar. Adekvat aramızda robotics bilen meşgullanyan yok için developerlardan. Hatta sorular sorular yalap. Hani ikinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuz nemedi? Nem için IT ürün sayılmalı ya da nem için IT ürün sayıladığımız umumaysa ahli kullanıcılarımızın kuvvetler olan için sorular sayılaptırlar. Hakikaten bir orada devamlı ve lezzet tarpı işlemek için esasa kuvvetin bulmalı sonra devamlılık yani Biram IT orada hemişe öğrenip durmalı, təzədatlar, təzəlikler berilip durmalı, təzəliklere açık olmalı, yani hemişe öğrenmenin üstünde durmalı. Şimdi şular yalıp doğru verelim. Aramızda designerler var, developerlar var, muallim öğretmenler var. Şimdi şu IT uğruna katı köp uğur var. Şimdi şu anki gurulejcilerimiz IT ile meşgullananlar ya da kızıklananlar şu IT uğruna kaysı uğru sayılmalı ya da kaysı program dilini sayılmalı. IT uğrundan başlayacaklar. Aranızda burun veres gelen bağırsa gurulejciler. Yani ne için uğru sayılmalı ve başlangıçta kaysı program dilinden başlasalar has ansat deyip kriteryan. Eğer burada mesela var olsa ben mikrofon vereyim. Rekula mikrofon açıp geçtim öyle. Ama gurulacaklar mikrofonla açaysın solar gurulacak deyip düşündüğüm. Mümkün kadir verdi. Ama mekan devam. Bir
programmerleme dilini öwrenýänler üçin iň uly problemlaryň biri aslında şu, ýani haýsy ordan dowam etjegini tapmak, yani özüňi keşfetmek aslında. Indi noldan başlayanlar üçün bir haýsy programmerleme dilini saýlamaly diýse, Python dilini men maslahat berdim. Çünki onuň öwrenmäne has aňsat, sintaksisi zady has aňsat. Yani beginner friendly zat diýerler, yani aňsatda sintaksisi beýleki bir programmerleme dillerine garanyňda aslında. Bundan soň ve bir programmerleme dilini öwrenende de nähili diýsem kam köprek praktik etmeli aslında, onun bir formulasy ýok. Nädip öwrensem kam onun bir formulasyny soraýar köp kişi. Näme etsem tiz öwrentilýän. Diňe praktik etmeli, köp algoritmalar çözmeli. Belli bir aslında bir 5-6 sanyk möhüm çözülmeli algoritmalar var aslında. Şonu bilsen, yani beýlekler bilen has baglanşykly solar. Şol var, soň başga, yani haýsy bir IT'de bir ugry saýlasaň birinji bir programmerleme dili gerek. Yani onun üçin men Python maslahat berýän aýtjymy alyp, soň başga IT'de nähili ugurlar we özüň keşfedýän soňundan, yani haýsy ordan gitsem maňa ýeňil bolýar. Ve birinji olarda nähili zatlar diýsem bolýar. Özüňe aslında has ýeňil geljek zat saýlaýar. Çünki IT'de ummansyz köp ýanky ugurlar var. Başka boş bilecek bağ olsa men biraz izlesek. Oňsyna Nur Islamam maqullady ekän, ýalňyşmasam. Hawa. Rahim kollada. Mekan hakyky program ispoljak bolsaň näme etmeklerini oňat sünnän geçdi. Mene maqullaýan. Biram daşardan teredende köp kişiň isleýän zat bar da, ya programmerlemede gopul we ya iş nemesi şerti beýlekler ora aňsat, ýani nähile gir bolar diýip demetýärler. Birinji bilen programmerleme dili öwrenmäni demetýärler. O hakikaten programmerleme ol dowam etjek bolsaň o ýoluň biri. Ýöne men üstüne goşmak isleýän zatym, eger tehnologiýa dünýäsinde ýer almak üçin hökman oturup, ýani hard kod ýazmagam hökman dälmi kadiýan. Uly firmalara seretseňem, öz firmamyzdan tutsam häzir beýleki töwerükde firmalara seretseňem 100 kişi mysal üçin işgär boldy, 100 kişi işgär bolsa, şoň mysal üçin ýani 60-70 sanawy hakyky core developerdir ýa-da 50 sanawydyr. O galanlar o taýda bu işiň analistler we onuň soň proýektlary dolanýanlar we onuň soň satyş tarapyna bolýanlar we bularam aslında nemesde gyzyklanıp bilerler. Şol üçin men hökman gidip hardcore oturup özüm kod ýazjakka, men gürlemän gowy adamlar bilen aragatnaşyp gowy isen gidip sen hem tehnologiýa bilen hem gyzyklanýan bolsaň, gidip sen o tehnologiýany o satmak tarapynda da durup bilersiň. Ondan soň men adam nemetmäni işlerine nähilek görýär. O zatlary oňa biletim gelýär. Onu business analyst diýip aýratyn rol bolýar. O taýda da rol alyp bilerler. Bu business analistleň etýän işe aslında gitýär bu ediljek işi gider müşteri bilen gürleşer. Hemme zat näme etmeli, jikmejik on dokumentasiýasyny eder we gelip developera şunu edilmeli. Şo aragatnaşyp gurýan adam. Bu ýenemede programmerleme ya da teknoloji dünýäsine gaty esasy rol oýnaýar. Biram eger başlamak isleýän şini dünýäde soňky trendler arasynda citizen developer diýen bir trend bar. Bu citizen developer diýmek näme? Indi sen şu adam öňle esas oturup ya C++ yani C açıp ya da C# açıp kod ýazmak we indi hakyky hiç näme programmerleme okumady adamlar oturup drag and drop knopkalar bilen özü
nemede Paint'te surat çizýän ýaly öz programmasyny nemesin gurnasyny olar ýaly sistemalar amma olar da ýuwaş-ýuwaşdan gepler. Mysal üçin men üstüne işleýän UiPath diýen bir programam şoňa mysal bolupdyr. Ýa-bolmasa işte PGDD ýa-bolmasa Salesforce olarda da ýuwaş-ýuwaş o neme o goşan bolýarlar. O taýdan neme başlap bilerler. Men goşaklarym şolar gyfasy. Malaşam. IT'de insersiýaňyz endiňe bir kodlama bilen çeklenýär. Görýän bolsaňyz dizaýnam IT urlaryny diýişli. Misal üçin aýdal siz surat çekme öwrenýän bolsaňyz ýa-da kreativni diýip hasaplaýan bolsaňyz özüňiz dizayn urlaryny görüp bilersiňiz. Şoda IT urlaryny diýişli. Ondan başga da data analistler we database we ýani bazalar bilen işleşmek, kodlama bilen meşgullanýanlar, ýa-ni isenlik bir kodlama dilini öwrenseňiz, beýleki kodlama dillerini öwrenmegiň kyn bolanok da aslında hemmesiniň hem algoritmasy we OOP'si şol bolýar. Soňam aýdýşýarlar, diňe bir kodlama ýa dizaýnlar içinde product manager we başga da DevOps we ýani bulut hasaplamasy diýen inženerler bolýar. Özüňize görä, özüňize näme zat göwnüňizden turýan bolsa, näme haýsy orada işleşmek ýa mesele çözmek isleýän bolsaňyz, algoritmalar bilen isleýän bolsaňyz, kodlama edip bilersiňiz. Şoň üçin gyzyklanyp öwrenip bilersiňiz. Diňe bir kodlama bilen çeklenmeň özüňize gyzykly bolan uğurlar saýlap, şoňa görä IT uğurlaryny saýlap bilersiňiz. Şurada sorular ýetdir. Çal men sorulara gaýyn. Basic üçin başlangyç üçin haýsy? Senlik programmy dilini öwrenip bilersiňiz. Ýöne oglanlaryňa aýdýşýarlar. Python ansat bolandygy üçin maslahat berýärler. Şoň üçin şonu öwrenip bilersiňiz. Soň web developerler üçin näme advice berip bilýäňiz özüňi improve etmek üçin? Web developing aslında ulu kampanyalarda front-end, back-end tip bölünüyor. Front-end'de HTML, CSS, sonra JavaScript programı dili. Back-end için 3-4 tane programı dili var. Node.js, sonra PHP ya da Python'un Django framework'ını esası aktuallar, şolar. Sonra näme üçin Google'dan gelýän competitionlarda türkmen komandlar az ve soňky ýerlere alýarlar. Meselem siziň araňyzda gatnaşýanyňyz barmy diýip. Men pikirimçe, misal üçin türkmen ýaşlary näçe 1 million ýaş okuwçylar bar diýsek, oň näçe prosenty IT'de okaýar. Ýani biziň sanymyz az bolan üçin görünmän bolup biler. Misal üçin şu wagtky aramyzda gatnaşýanlaryň hemmesi aýdaly men tapan tejribeli deweloperymda. Bundan başga da ençe türkmen deweloperlary bar. Ýani her ýerde belki bardyran biz bilýän derler. Bar. Ben şu aýtjak boldum. Meselem Google Hashcode ýarşytyrlýar. Şonu derdi Türkiýede okap beren. Yok Türkiye'de de Rusya'da okuyan bir oğlanın komandası mesela top 10'a girip diyormuş. Tam adiyat mısın o? Yani o olimpiyatlara da katılmış ya. O yarışlara katılmak için biraz adat gerek competitive programming tip uğru var. Adatlar için, yarışlar için tayinlen yerler. Mesela computer mektep olimpiyatlarında atlarına katılmış gören modanın bilen adat ya da sorular puzzle ýa-da bir helle sorular berilýär. Algoritmler, data structure'lar bilmeli. Günlük ýa-ni bir front-end developer'ın ýa back-end developer'ın ulanjak datlary da hiç gaýdy. Şoňçun olar has köp wagtlar günleriň köp wagtyny sorup çatyp geçirýändir olar. Şoňçun biraz o ýerlere gatnaşýanlar azrak bolupdylar. Birim onça wagtyň aýrýan ýerine getirýänler. Eger ýer almasaň pulum gadam plan okşan için kupatım eken çektiğilen o yarışlar tatlar şoň üçindir. Hakyky Google'ın edýän competitionlara gatkan.
Mesela şimdi şu yıl okumada öğrenme boşlukta Capture the Flag deyip bir cyber security competition var. Belki bilenler vardır aramızda. CTF deyip biliniyor. World yani bütün dünya boyunca katı iken yarışlar oluyor dünyada. Ulu kampanyalarının yarışlar var. Mesela şimdi Google'ın, Facebook'un ve CTF'ler oluyor. Şolarda katnaşmak men atını täderek bildim. Neşe netip bada katnaşmak planlayan ýöne hani katnaşanlarym özüni kendir belirtmän soň bilmeýän wagtlar ýa-ni karek bolmaly şäli. Katnaşanlar ýok-da, katnaşanlar badyr, biz bilýänler. Täze olar özüni reklam eden wagtda. Şimdi arzu edeceğiz. Murslan. Mesela ezik olsa yer alarsınız. Aramda täze gurulýjy olsun. Gonç Nurgaliýew, hoş geldiniz. Özüňiz barada gysgaça tanystyrsaňyz, ýani haýsy IT-ň haýsy urunda işleýän täze wagtda bu arada gurum görseňiz. Salam hemmäňize. Gijrak goşul nämen bolma bir hilek bolyn. Gysgaça web developer atal okumy Türkde İstanbul'da okudum 2018'de bitirip sonra 2020'de Türkiye'de startup'ta işledim. Full stack developer olup ondan sonra Fransa'ya geldim. Fransa'da firman halaman çıkıp sonra remote bir Belgia'daki bir startup'a koşuldum. Şatayda backend developer olup işleyen şu an. Ve ödümüm şu an Estonya'da yaşayan. Aygarat diyor. Hemen selam. Fransa'dan sonra. Google maslahatları var. Ağa, isik bolsa. Sorayan soraýat bir full stack developerlar üçin maslahat sorayan ýa-ni full stack ýa-ni backend'den frontend'den bilelikde alyp barýan dermen bolýan. Aramyzda da full stack'lar bar. Ýa-ni bilmeli zady, ýa-ni frontend'den backend'den bilmeli teknologik skill'laryny bilmeli. Indikler. Python'dan başga dile geçecek bolsaň kyn bolmalymy? Bolupdylar. Mysal üçin Python'dan C++'a geçmek kyn bolupdylar ýa-ni C++'dan Python'a geçmek kyn bolupdylar. Ýa-ni onu näme etjeňi aldy. Mysal üçin edýän işime gara mysal üçin käbir işlerde Python bolupdylar, käbir zatlarda JavaScript, käbir zatlarda C++. Mysal üçin frontend web developer boljak bolsaň zaten Python gerekli JavaScript bolýar. Şu amatly hasaplanýar. Ve böyle program dillerim şular ýaly. Soň full stack web developeryň ortaça salary, ýani aýlygy näçerek? Meselem men stack ýaldy, onu öňüňizde birleşirsiniz. Men gyzlaryň içinde professional developer bolup işleýäni biz aýal tanaýanyňyz barmy? Aslında bar, ýani men tanşym az bolandygy üçin aslında bar diýip bilýän. Ýani biz bilýänler bolupdylar ýa-da biz ýaly mysal üçin sosial medialarda aktiv görünmeýän bolupdylar men fikrimçe. LinkedIn'de var, köprek görýän, mene garşyma çykýar. Köp Türkmen datlarymız, kommentlerimiz, datlarymız bolman üçin kendi ýerlerimizi tanandyk. Mene köp her kimleri başga ýerlerde Türkmenler arasında ýoksa mesela Google'da işleyen ama Uber'da işleyen, bu kampanyalarda işleyenler ama ýa-ni kämir gatnaşamda tanandyk. Mesela ýa-ni competitionlarda ýarşlarda yer alýanlar da ama tanandyk ýa-ni. Beýnansapdan biz tanandyk. Indiki sanymyz ýoklan aramyzda gyz alaýly. Ýa-da belki olar köpçülik bolsa aýratyn emedipler, biledipler. Yani birleme dilleri var arada bir. Yani Python'dan başlarını falan sonra vardı mı sonyalar? Hava. Şeyde burada hatta bir yankı Python'ın PHP'de yankı Java'da hemmesi C dilden geliyor da aslında. C-like language'ler da bunu aslında Python'ın öden core C'de yazılan yankı belki PHP'nin core C'de yazılan. C++'ın şolar bile yazılıyor da en aslında diyecek koyan ne yani goýuklaryň hakykatdan howasdan bolaklansa bu ýanky C bilen C++'am şoňa da üst bersem ýa başdan
ya kompilatorun ya işli yani assembly neme urlayan yani link çoğaltır bilsem bir neme qadi yani. Soň üçin bu bolýar. Başlangıçta esasy programmerleme logikasyny düşündirmek üçin köplenç C dili kullanılıyor. Soň beýleklere geçende ansat bolýar diýip esasy logikasyny oturtmak üçin neme haýsy istendik ogruny dalim gitjek adamlar üçin ilki bilen hundamidini taýýarlamak üçin C dili ulanylýar. Logikasy beýleki programmerleme dilleriniň logikasy bilen meňzeş bolansoň başlangıçta ýa-da C dili has nähili köp kullanylýar. Men kimçe C dili biraz öde başlayanlar için biraz kıyınrak popüler. Mesela köp adam pointerlere gelýärler, şo taýda toňra gidip bilen oklar ondan öňe öde okuyanlar çünkü Python okuslary has howalaryn kaýdan öňe gitmek has çaltyrak bar ondan sonra ýene dibine gowçunjak bolsa täzeden C-ni görüpler. Köp üniversitetlerim ýewaş-ýewaş Python'a geçýärler. Şol sebäplerden popüler ýani hawa köp üniversitetlerde häzirim başlangıç dil üçin C++ ýa-da Java kullanylýar. En köne diller bolan üçin popüler sebäbi. Neme Python ansat da ýöne esasy bar yani programmy ýazmak üçin birinji birinji ýerde duranda mesele logika diýenler. Logikanyň bilemek hani iň gowy öwredi mesela Python'a bir kod hani C'däki 3-4 sanaky setireden gelýär käbir ýerlerde nädir o logikany bu bir setir bilen düşündirip bolmaýar. Hani if ýazak mesela ifdäki döngüni zady onu düşünmese adam birazjyk logikasyny näme diýen bir şeýle ýani men görüşüm tabii ýöne başlangıçta başta bölüm. Aslı düýüniden gelip çykýan köp tatly soňýarlyk da misal üçin ýa köp diller şu C podobny da diýjek bolanlar. Soň üçin asly ýerden çykyp näde ýazyryp ýa-ni misal üçin şu Python'un öz kordady nimede GitHub'da da barda ama PHP bar. Ozan girip görüp bolýar dedim. Misal üçin şu aslını bilsem men kirmäçi olam bir gowy bir zat bakar ýa. O Python'un başladan bolýar ýa-ni. Python'un bir zat başlamak üçin ýa-ni aslında bol taýdatlaryny bilsem başdan gowy bolar bakar ýa. Ondan şular ýaly diýip bilersmi? Ýagny min howasy we sabry uly bolsa C dillerini öğrensin. Min ýagny ýankyalap sabry ýok bolsa we çalt wagtda howasy çalt gitýän adamlar bar. Mysal üçin bir zat kynçylygy geçende şondan aňry gidip bilmeýär. Ýani sabry ýetenakda şolaram beýleki Python dilini öwrense has dogry bolarmy diýeni sebäbi başynda beter agram düşse dowamlygy bolmaz. Saňam howasy açyp taşlarym diýip diýenler. Aramızda täze başlayan speakerler var. Vefa Atamrad. Siz özüňiz barada tanıştyr aýtaňyz gysgaça. Salam olar. Biraz gelýär sesim ol işläňmi? O gel. Biraz geçsen wallamy nämetmän bolýan. Ýa zelelýär. Özüm asıl ýewapdan. Garaz Türkiýede okudum, doktoranturam doktora diýenden soň belki Fransiýa postdoktora geldim garaz 2016-da. Onum 2 ýyldam işletip bäri garaz bir institutda. Data science işleýän, şumadan bir Parijde başga bir kompaniýada işleýän data science 2 ýyldam gowrak boldy. Teňe gysgaça biraz has çaltyram boldy. Ýa bu. Ýa bu ýa meetuplaryň bolýan birinji gezek bolýaryk. İlk sapardan şeýle. Men bilýänim ilkinji gezek. Ondan bolýardymy? Yok. Google Developer Group diýip geçen ýyl ýylda açylýan ýalňyşmysam şonda bir gezek boldy diýen ýalňyşmasam ýani dogry detal bilmem ýani bir ýa-iki gezek şonda boldy diýip bilýän. Ondan soň dowam geler nesip bolsa. Oga nesip bolsa. Onuň garatyňyza bagly. Ýaşlaryň diýin. Nesip bolsa. Bizden geçten öyle biz de bir katlaşıp bir soru cevabı daim etsek.
Şundan garas. Quvonç berdimi? Quvonç berdi. Berdi. İşte Qaraşdyk gören Parij'e gelecek dedin zat dedi ondan sonra başka yere geç gidipsin gene sen. Parij'de virüs filan hele diyorlar Hayır, ne de virüs ha? Ota başka yerde yok mu? Hay. Ne Hasan aytsan yan vardı. Ben gaytım da tabilerim. Evet, ben yine öğretmenim. Teşekkür. Nasip olsa gelin boşayırız. Adat Cumay, hoş geldiniz. Sizem özünüz arda kısaça düşündürerseniz, yani qaysi IT'da qaysi orunda işleýäňiz? Salam olanlar. Ses ne goşdylýan? Hemme salam. Men Adat Cumayev. Şu an Amerikada yaşayan ve işleyen yermem nimede Abbott Labs'da Senior Cloud Engineer olup işleyen. Özüm asıl network işini işleyen programcılıkla bağlanışırken bir nemem yok. Düşünýän okuyap nemeleri mesela JSON'ları datları ya da Python nemelerini, skriptlerini okuyap edil gönümel işleşem zok. Yönü men gıdıklanyan ki bu Open Source Foundation, Linux Foundation filan ya beýle guramaları var, şolardan filan edýän işlerle gıdıklanyan sebäbi Open Source elimde ama gıdıklatmak için şolar ýaly. Häzirlikçe de şu ya Senior Cloud Engineer olup işleyen şu nemederde Abbott Labs belki bilýänsiňiz. Şolar ýaly. Özüm asmardan Türkmenistan okudum. Amerikada da 7 ýyldan beri ýaşaýan. Oradalarynızam kabul bolsun. Soralarınız bar. Men esasy neme beýlek sağ tarapda işleýän, siz çep tarapda işleýän IT. Amerikada bilýänsiňiz belki IT käbelňä çep tarapdakylar developerlar, sağ tarapdakylar operationslar diýilýär. Bilemem sizem hemmäňiz bilýänsiňiz ýöne prosta bir şonu anlaýan. Sistem admin, ondan sonra infrastructure tarafı mı? Nasıl girýär? Networkçi özüm asıl nerede başladım diýseniz şu Worldwide Technology var. Misal üçin diýeli dünýäde iň uly Cisco kompaniýanyň resellary ya da diýeli Juniper eşdensiňiz belki şolaryň technical assistance center'ına başladım. Işe şol ýerlerde başladım. İşgär boldum. Şolar ýaly. Üstüňizde jaket goken diýjekdim, mana aýtdyňyz da nire değiştirdim. Onun bir hava soğuk verdiler, arka verdik dedim. Doğru. Şu an sorular men YouTube'unu okuyan, şu an YouTube'da görýän adamlar sorularını bağlasa yazıp dersiniz. Son yavaş nik sorulara geçsek, şular soru var yani IT bilen gıdıklanýanlaryň iň köp sorayan sorularının biri IT onu okumak için matematika okmanmy, yani mektep programması derlerini wish matematika yani yukarı okul klaslarını okuyanlar için. Nuruslan? Şu başka men aýtjakym, birazcık icra kaldım ya taraf geçmedim mi? Qarad neme? IT uğri IT dilde bizim gözümüzde diňe programlama gelýär. Hani täzirde neme boldy? Data analyst, data science zatlar diýip başladylar. Matematika, statistika bilen programming garşymagy bilen data analistler ýa-da olurlar. Şol ogurlar bilen de täzirek tanışdyk. Näme üçin? Bir näçe tanış olanlar işlem taşyn artdyryman data analist işlem bolmaly ýaňşymyň bolsam. Ýöne IT sferasy diňe web developer ýa-da C ýa Python'dan ibaretdir we asıl esasy uluglar taşyn adada o welekişdi system administrator ýa-da network engineer ýa-da technical assistant tech assistant diýilýär. Tamam developerlar var. Hani her ayrı bölüm. Mesela için matematika networkçi olacak bolsam, network engineer olacak bolsam, üç buçuk bir matematik gerek. Ya birazcık logika ama bolsa, birazcık köprek hızlıklarını bilýän bolsam, alıp çıkıp bolýar diýip bilenler.
matematika nerede gerek data analist olacak bolsaň ana şu taýda has matematikadan iýen diýilýär bizde. Şu matematikadan iyi programlamagy öwrensen data analist bolup bilen gowjak adam bilen ýöne web developer bolmak üçin matematikany bilmek näderece hani matematika diýemizde düýpli alýanna onun belirlep geçeýin düýpli matematika hökmandar esasy logika baý bolsa nerede näme ulanjagyny haýsy algoritmi haýsy ýerine ulanjagyny bilip bilseň üç matematik gerek web developer olmak için onun her gerek biraz köprüyen yapılan yani her gerek şunu yazı meetuplar bolanna programlama nereden başlamalı hayat programlama gowy Python bit C bit şunu yani esasy basic temalarda çekeleşme oluyor da asıl IT sferinde nereden başlamalı mesela çünkü özüm malumatım falan okuçlarda kavirlerini görýän kavierleri programlama tapany gelýär hani introduction to programming'a girýän bolin hiç limit yok ünsi yok gyzygy yok bu klaviatür ya etdiýän bolin if else ya ýönükýe looplarda çöke oturýar nemesi bar information technology tapagy bar hani o taýda birazjyk hardware'ler düşünýär RAM tirligi näme RAM generationlaryna tirligi nähili CPU-lar nähili onlar düşünür oraya, onu yankılın godaçı da oraya. Значит, yankı okuçun tarafı belli de, right mi left mi belli de. Kaviyerler var, information technology'de uklavatıyor, belki programming'de birazcık hat güçlerak, kelli o güçler başlıyor. Diyecek balanım, IT sferati, dine Python'dan ibaret değil. IT sferati, bu ne kaviyerler, hardware, software, baştan. Böyle yankı adama geçiyor. Hardware, software. Hardware içinde öz aralarına bölüp bilýär, software'ler öz aralarına bölüp bilýär. İlki software bölüdüm. Software'in içinde web developer var, mobile developerlar var, non-desktop application develop edýänler var. Hani bir näçe developerlaryň görnüşleri var. Software ýazýarlar olar. Has düýpler ýazýanlarym bar, ýöne olar başlara men bular näme üçin aýdýan IT sferatynda başlangıç bolanyny öz uğruňy nähil taýlamaly. Şonu gözlemek üçin diýip aýdýanlar. Ni developer topolojisyon yani mobile app yapıp bilýär, web yapıp bilýär ya da desktop application yapıp bilýär. Hardware uğruna hili kompüter töküp diýenler var. Mesela için Amerikada men bir tane Instagram'da follow edýänim barda, o web ededim. Ýöreýte zakaz gelýär, öýle hardware'leri ýüşürýär ýygnaýdan kompüter yapıp berýär. Hani olan bir iş, olan bir hardware bölümünden ya da network engineer var. Her bir ofiste, her bir idarada tek asistan gerek. Kompüterlere seredýän, hani antiviruslarını antiviruslarını seredýän, faýllaryny seredýän bilen o kavierleriň kamera tiýsan okşolaryny seredýän tek asistantlar gerek. Soň network engineerler gerek. Network engineer set bir zat bozulup oraya derhal açýar. Sistem administratorlar gerek. Sistem administratorun işi hatam birazcık çoňrak. Hani yankı tek network engineerlerin sistem administratory bilerek diýerler onu edilip atlar bile de däl bolar. Onun başına hilak boldy. Şonýaly bir giňişleýänrek maglumat berip soň içkinrek geçmeli mükadiýanna. Hani IT sferat diýemizde hergede kim öz işlerini urjagyny aýdýar. Mysal üçin men Python üçin men C ya men PHP üçin diýerdim geçäýär. Diýjek bolýan. Yani neme diýdiler? İlkinji bolup nämeden başlasalar? Neme temany ýükleýän developerlara. Developing'de ilkinji bolup nämeden başlasalar bol diýdiler. Yani döwlet aýdyşýaly, döwletden resullary bir Python dersi diýip aslında ikisinin logika temiňleşerek hani passivrak prosto C'de sen hemmedadi düple garayan Python'da şolatları öğretýär. Python näme üçin meşhur boldy? İlki bilen şonu näme diýelim? Python hemmek üçin düşünüklerek ýa-da pointerler gelýär, muşnaýynçak Python'da şolatları öğretýär, ýumurlaýar da. Şonuň üçin Python öwrenmek hemmekçe anka matematikadan has düýpli okuyanlara da Python ankat bolýar. Şonuň üçin hem data analistler Python'y köplenýär, şeýden Python meşhur boldy. Python'y hasem kamilleşdirýärler. Arada okudum. IoT for Ubuntu diye. Hani Python
Ubuntu'nun içinde inbuilt gelen birleştirdiler, koştular. Sonra Ubuntu hem IoT için öz versiyonu çıkardı da IoT hakkında ayıp verecekler var olsa Internet of Things. Eğer ayıp verecekler var olsa ben bilmem. Böyle IoT, ilfilen IoT neme, Internet of Things neme, şunu gıykacık aydayım. İflenlik günlük durmuşumuzda ulanyan iflenlik bir encamada internete bağlap bilsek, şol IoT var ya. Mesela için kettle, şey kitrimet, şunu öz gelip physically işlediyor. Şunu internetin filan işledip bilen olsak, ana şu IoT var ya. Tutuymadı özümüz açıp yapıyor. Şunu encamdan usulen internete bağlap, internetin usulen telefonumuzdan ya da iflenlik bir programdan usulen kontrol edip bilen olsak, ana şolar IoT var ya. Internet of Things, hani iflenlik daha değil, internetin usulen kontrol edip bilen. Şu nesnelerin interneti var ya. Düşünmedin? Devam et. Başlarım. Yok bana bakayım Petra da şundan. Şun yani iflenlik daha değil, internetin usulen kontrol edip bilen şu IoT var ya, Internet of Things. Ne? Bunun ne için yerlik? Ubuntu'nun usulen, Ubuntu ne için Python'un usulen. Python IoT'ye açıldı. Hani şu için versiyonlarını çıkarıp başladı. İflenlik daha değil. Ne için IoT için bir versiyon çıkarmak gerek? Computer Science okanlar, köpüğünde okanlar mı? Computer Science. Network'ta basic. Şimdi mi? Ben okumadım diye. Ya, şeyleri de biliyorsunuz. OSI model hakkında azıcık kurulmayacak olanlar. Olur. Computer Science okanmazsanız OSI modeli vardır. İki tane computer birbirinden birleşme için ne etmeli? Yani 7 tane erdem geçmeli modeller var, bağlanış modeller var. Internet of Things'ta hemmelerde nolun özün kurmalı oluyor. Hani bir cisim var, bir elektronika, bir chip var. Ana şuna ilk ölen program yazmalı. Sonra yankı OSI modelini yazmalı. Sonra internetin yani bir programdan usulen şunu internete bağlamalı. Ana şu tayi en ulu problemati. En ulu onu internetine bağlandığın son, onun son belki cisimlerine kontrolü geçmeli. Hani mesela için tutayım diye internete bağladın, onun son eylek tüyüşülmeli. Ne çağırıp tüyüşülmeli. Onun son programist diye yani programistten şunu internete bağlamakta iş var. Ubuntu ne etti? Ubuntu şunu açtı, hani şun yal device'lara gönü grup bolar yali yürüte bir elitelik öğretti de Ubuntu'nun Python ikisi birbirine bağlanışıklı mı? Ubuntu'nun içinde Linux'ta gönü Python geliyor. Bu demek ne demek? Eğer siz device'ınızda Ubuntu'nun grup bildiğiniz mi? Python'ın gönü şunu kontrol edip bileğiniz. Hani Python'un eliterliği şun yali elinin yetken yeri. Şun yali uli yani aliya diyecek olanlar katı uli nimeti var. Katı kendileri edip böyle mesela için mobile app yapıp böyle Python'ı yani ne maslahat derleyem yok o derecede ne için Kotlin ve Android bellekler var Java var. Yani şuna için yetip bile Python hani Android application yapabilecek derecede zaten web development edebiliyor da ne development tarafı yani development tarafında software development tarafında birazcık bunu düşünürdük. Ne hardware tarafında ne düşünülmeli? Hardware tarafı Bermud sonra utkakta sägna bir. Sonra ne deyin? Dura hem temane düşünür küçük kolyam. Sonra matematik bilmek gerek mi gerek? Yok, şu soru aslında. Soru IT sferası için matematik gerek mi? Hani ben düşündüreyim içinden özüm sayılar var. Matematikten Google yanmadan data scientist ol. Yok matematikten Google yanmadan web developer ol. Asıl kod yazma istemeyen olsan hardware tarafına geç. Hani ben umumi düşüneceğim gelecek olanla. Bir goşant boş bilerim tenememe. Aha, elbette. Yine şular yal bir dat var. Bilim alan dövrümüzde bir dat var mekteplerde diye yine öňe kitapdan alya esasen Türkiye sistemasını bilýän bolsaňyz ýa şollaryň elinde, mesel üçin men özüm
Türkmen mekteplerini götürdüm, tam Türkmen üniversitelerini okudum. Yani edilen zat näme öňümde bir tane ullakan kitapyň alan Wefada bilýändir, Wefada ben köne tanışym. Wefa. Öňe ullakan kitapyň alýam oğlum senden sonra yıkılmam gatan sat ol nemelerden. Erip bakalım maksat. Aýratynam diýeli Türkiýede zat okusaň, wapşe interesna da otayda nemeler, sapaklar, öwredişler, dağıtışlar. Aslında bu näme getiriyor? Okuwçylaryň gözüni gorkutup bilýär. Näme üçin matematik olar ya? Bunun için de Python açık görseňiz, ullakan bir logika da yok. Başta başlandı da. Ýöne bir zat bu fundamentlaryny go öwrensen, mesela bu Python boklar, JavaScript boklar. Onu başka uğurlarda da ulanıp gitýär. Men bilýän uğurlarym däl bu zatlar gepleşek. Esasat aýtjak bolýanlardan biz fixed mindset diýilýär. Häzirki döwürde, köne döwürde şol adamlar matematikany bilen okmy galan zady bir inženerlik ýa-da STEM uğurlaryny bilen okýan ýa düşünje döret bilýär adamlarda ýa gorku döret bilýär. Ýöne oňdaşyna mysal üçin häzir alternatifi geldi diýeli growth mindset diýeli. Eger adam işlese, üstüne işlese köp zat öwrenip biljene göz ýetip bilýär. Şoň üçin elimde ama growth mindset ýa-da Japonlar diýär muňa kaizen diýerler, continuous growth diýerler, continuous learning, continuous development. Yani şolar ýaly bir zat gerek. Adamlarda bir mindsetimizi ütgötsek, şonu aýtjak bolýanda, adamlar mindsetini ütgötse, garaýşyny, düşünşini bir täzeden bir teretse, köp zatyn öwrenip kyn däldigini aýtjak bolýar. Yani mesela için häzir IoT'de zatda işläp bert men işdeşlerimin köpesi Amerikan armiýasyna gulluk eden oglanlar. Köpesiniň daja diýeli men üstümde işleýän arhitektorlar bar. Köpesiniň degreelary ýok, bachelor degreelary ýok. Mesela için diýeli computer science bu toran uğurlar däl. Näme üçin diýeňizde Amerikada okuw gaty ullakan. Gaty gymmat. Bir okuwçy bu toranda bir minimalny bir $100,000 bergi bilen çykýar. Minimalny. Onun nemeden APR-na ýankyal bankyň urýan APR-ny ursaňyz uja $200-300,000 gidip çykyp bilýär da eger waltyna törlenmese okuwçy. Osam ýa-ni aýtjak bolýan mesele şunda galýar da. Ýani häzirki döwürde bilim edaralary gaty tankid edilýär Amerikada. Belki günotarda da günotar ýutlan köpüne şeýler ýaly. Okuwçy 1-nji ýyl ýerge tarih okudýar, computer science gire, tarih öwrenýär, geografiýa öwrenýär, ene dili öwrenýär. Aýgara bağlanşygy ýok. Bu 4 ýylyň içinde öwrenýän zatlary soň durmuşda da bazarda da garşylygy ýok. Okuwçy gutorýa işsiz. Onda näme etmeli diýilýär da. Şoň üçin şoňa alternativ bolup näme çykdy? Häzirki bootcamplar modada dünýäde, umum alanda bir gyýtka wagtda 3 aýlyk, 6 aýlykda okuwçyny belli bir derejäge getirip, ýani az hem gymmat däl, hem ýeňil bolýar. Okuwçada işeýtir derew işe girip bilýär da. Şoň üçin growth mindset berde, ýani elmdämi ösüş, elmdämi öwrenmek meselesi gaty möhümmetdir ýaşaýarda. Benim galaşym. Kadir sen majaratyr, sana geçiraýan ol. Nuruslan muallim bolansan has giňişleýin we gyzyklygyny görýär. Şu tesirlerde de ýazdylar. Nuruslan muallim bolanlygy bildirýär diýe. Ýoş innik soraga da geçip başladyk aslında. Innik soraga geçmek matematikam gerek däl. Aydan ýalwydym qaýdam şoňda hiç kim matematikaňy şu ýerde gerek diýmedi, ýöne gerek geler ama matematika. Ýok, ben diýjekdim daýym bar, näme etmedim, men hakymymy daýym. Aydan. Aýtyp bilersiň. Hat gerek gelip adamy gorkuzmaly däl diýip düşündüm men. Menem goldaýan. O diýen bir däl edil medisinada islenip ogram agyr däl üstüne. Goýasyň bolsa matematikany mektep programasyny azrak bilýän bolsaň alyp çykýar bolýar. Programming için gerek de önüm bilmek, integral bilmek gerek de. Yani mesela machine learning taraftarı gittiğiniz has ýokary matematika gerek bolup başlaýar. Şoň üçin matematika gerek gerekdi. Arslan sorasak gowalanmasa bu pardon Arslan matematikany köplenýändir. Biram Rahima masterny şolurdan etdi. Data science'çiler has boyu düşünürler bu matematik, kompüterde gerek yerine. Aslında innik sonra ýoş geçdigen bir tarapyndan innik sonra şudy IT'ni öwrenmek üçin ýokary puja ýokmalymy ýa-da ýankyýalyk bootcamp ýalyk
6 aylık okullar var. Belli bir uğra günüktürlen. Misal üçün aydaly app developing ya web developing'in front-end ya back-end tarapyny bir 3 ayda 6 ayda öğredilýän kurslar var. Şolar yetikme. Şo arada görüňersiniz. Öz pikiriniz bar bolsa. Ýagny bir aydaly bir ýa-da biri gelýärden men web developer boljak diýe, ýöne men ýokary okuwjy okaýyn ýa-da öz başda okaýyn diýe, ýa-da kurs merkezinde okaýyn diýe. Näil maksat bilen bu dizayn için bootcamp'lar datları hava belli bir uğurda gowy. Mesela dinle frontend öğrenecek bolsan gowy ýa-da dinle mobile öğrenecek bolsan gowy, ýöne development uğurna birinji ýere girýän adam gün bootcamp'tan başlasa dinle şol uğurda gowy bolýan kalýan şeýle software engineering aýda hemmelerde öwrenip bilme düýgüni. Sonra mesela başga bir ýerde geçecek bolsa biraz köp wagt geçirme bolýan kalýan. Şonuň üçin eğer bolsa gowy üniversitetlere girip bilýänmiň, gowy üniversitetlerde köp peýda boluplar, täze düýgüni has öwreterler. Ýa-da bolmanda bir mentor bolsa, size şu aşağıdaki kilatlaryny has coachindirip bilse, gowalar täze 6 aýyň içinde mümkinçe gowy software developer bolmak ansat işte. Da şeyle izleyici düşünürsünüz, koptatları fikirler. Mesela bu front-end development öğreniplerseniz belli bir saytlar datlar ýataplerseniz ýöne belli bir ýere baranydan sonra ýa-da işiniz ýoşlar bolýan, şondan sonra geçmek has kynmalar şo datlary. Şonuň üçin düýgüni has öwrenip biljek ýerlerini saýlamak has bolýan. Aslında diýelim, gürleşdik üniversitetler ýa-da fundamentyny taýýarlaýar, soňdan üstüne öýdüň näme bilýän. Üniversitede oturan bir için, yani ne disiplinesi zadi kamilleşen bir için kemir şunyarak gelip biler biliyorum. Yani bootcamp'e gidip üniversitede oturandan sonra ya da üniversitede devam eden bir bootcamp'e gidip Qatar kayın bir neme çıkıp biliyorum, spesialist çıkıp biler. Yani hani biram gönü baştaki hiç üniversitede girmen ki yardayımızdan seresiniz yankı değişimleri Resul qara qatnaş goşulşan birazcık kıyın o meselesi yankı fundamenti koymadan üstüne neme öğrenýärlik bolýar birazcık nemesi sağlam. Bir bölümü neme bilersiňiz, mesela mobile developer bolup bilersiňiz, ýöne bulan beýleki nemeler bilen ugurlar bilen baglanyşygyny zadyny bilmek üçin yani üniversitet gerekli kadar yukarı düzeyde üstün zekinli bir yer bolmasa, yukarı zekinli bir yer bolsa yani hiç zaten mesele olmaz ama zaten yani orta düzey yani ortalama bir adam için üniversitet bolsa gowalarym kadar mümkin. Aramda Arslanman täze goşuldy. Bir minut özün kıysaça tanıştırsan, sonra devam ederiz. Tema boyunca. Hemmenize salam. Adım Arslan. Tayland'da Bangkok şäherinde okudum. Computer Science bölümünü okudum. Şu an insurance kampanyasında data scientist olup işleyen. Bir yıldan gomrak oldu. Oldu yani. Başka açacak lazım yok mu? Ondan yankı sorumda qaytıp geleli IT'ni yani yukarı kuyucayda programmerlemen esasını bilmeli deydiler. Bunun karşısından bir zat aytacak bolsa aytıp bilersiniz. Ben kendi alışım. Arada aydan has katultat edilen kaydan growth mindset diyen zade adam İngiliz dilini öğreninden sonra internetin üstünden öğrenip bilmeyecek zatlarga teyini çeklim kadiyan esasen IT tarafından özüm şoňa bir misal ve başlamda hiç kimden özüňe tanış biliş tapman çan kynrak da özüň öğrenleri adamlara sorar ýa-da yok mesela. Sen oturup Google'layan
Reddit'ten tapyan, Stack Overflow'dan tapyan, yine şonu forumlardan, Twitter'dan, GitHub'dan yazılan library'lerin issue'larına seyredip çıkan mesela bug'lar var, şu taydak adamların yazışan atlarına seyrediyen, şu taylardan öğrenip başlayan ondan son şeyle burada attı oluyor. Dinguşlarından hasılatı öğreniyorum. Öz baştan geçirmem. PHP öğretiliyordu. Ben kompüter mühendisliği okuduğumda PHP öğretiliyor tapakta. Yani PHP öğretilenle framework'tur, o standartlar, endüstride kullanılan standartlar vardı. Daha çok da üniversitedeki muallim ona yetişen ok. Da endüstri gatı çalıp gidiyor. Şu sebepten hem kursdaşlarımla başladık PHP öğrenmeye. Men tek programlama dilleri vardıysa bilemoksa Türkmenistan'da o sapaklar öğretilen ok da bize. Nehile ku mektepte okusamam. Sonra başladık biz kurs kutoranla demek çeyrek kutora, yarım yıl kutoranın altında projekt etmeli website, grup olup 3 kişi. Biz Laravel bilen, yani PHP bilmeyen gruppa internetten öğrenip Laravel bilen PHP projektimiz ettik. Beylekiler olsun PHP bilen haline projekti kutorup bilmedi de sapakta öğretilen zatlar sana çekli gelse eğer o tayda üstünlüğe yetmek kıyınlaşıyor da şu an Instagram'ların mesela Roshan Ağam özü okan vuru başka da son durmuş önüne başka vuru fırsat çıkarıptır şu taydan bakıp gidiptir doğru daha başlarına C++'dan başlayıptır son ünlü başka da gidip mobil developer olup işleye Rahim Ağa teyde bir dünyanın işgari olup böyle developer olup işleyip böyle endüstri yok 5 yıl seyrediğinde her kimin başlayan uğru bilen neticede devam eden yer büyük götür tapatılda ya ve pati diyene posta okumaya geldim yine buradan seyrettim 2 yıl beri data scientist olup işleyip böyle her kimin ki büyük götür başka o gidiyor her senin internetten öğrenme prosesi gatırlar şu da malum payından yani olur update olup geçen kadar sonra için ada diyen yani mentalitesi katıdır orada. Onu umumlaştırıp şular yalaytıp bilersin. Misal için aydalı mektep okuğunuktardı. IT oruna okası öğrenesi geliyor. Olar yalap kalsa, intek yaş olsa, yukarı kuzay okusun, fundament alsın diyeli. Yani praktikada görsümüz yalap, dine yaş olanlardan 40-50 yaşında da IT uğruna geçenler var. Aydalı 30-40 yaşından sonra IT uğrundan geçip ya iş mümkünçülüğü için ya da başka bir sebepler için ya da öz huvasının bağdığını bilip IT uğurlarına geçen için bootcamp bir mümkünçülük deyip biliriz. Sebebi ondan son eğen bir üniversitede bir 5 yıl, 4-5 yıl okumaya olan vaktim yok. Hem maddi yağdaydan hem mümkünçülüğü yok. Son için men fikrimce bootcamplar şoları alaplar için mümkünçülük edip fikir etiyana. Men özüm belki tanayanlar bilýänler 10 ýyl medisinada okap, soň IT-ye 1 ýyl bärak meşgullanýan. Men üçin men hem wagt hem maddi tarapdan täzeden üniversitede okamak kyn boldy. Şoň üçin men özüm hem şolary alap kurslardan online okadym. Ader berdi. Rat goşdama mümkin. Köp neme wagtmadan men bäzi birazajyk clarify edeyim. Al berde her kimin ýagdaýy ütköşük one size fits all diýip bir zat ýok da mysal üçin diýeli bir razmer kowşy armiýada berýär bizde gulluk edýän döwründe berýärler bir razmer hem men şonu geýýärler düşünýär düşünüp gülýärdi ýa-da näme üçin edilýär bizem şolar ýaly diýsek şu kowşy bir razmer hem ekşi geýmeli diýsek ýalňyş ýöne ene diýeli matematik okuýy bolan matematika geçsen mysal üçin ýa bir başka her kimin okuýy talanty ütköşüp öňkü ýaly däl ine akla gara däl yani bir jemgyýet bolup bir halk bolup şunu öwrenip akla garandaşyndan bir topar variantlaryň bardygyny da sebäbi bir yetmen ýetişen döwrüm aýtsam şolar ýaly hawa ýok aralygy ýok düşünýärmi bolanok gara getmek tümmek gerek şolar ýaly bir mindset bilen ýetişdik ondan häzirki döwürde şolar ýaly hakykatdan adam öwrenip bilýär istenlik adam istenlik demeli. Aýratyn hem häzirki döwürde seretseňiz mysal üçin diýeli täze başlayan bolsa da men şunu maslahat berjek. Ben mysal üçin
Indi'de gitjek deli. Indi misal üçün Indi'de afgör ködben bilerin häzirçe. Näme? Ekran paylaşıp näme diýjek bolýanmy? Köp wagt alman. Yani ýa-da garaşylar ýaly misal üçin Indi'de gidýäňiz deli keywordleri search edip bilýän dünýäň gurulmasy misal üçin dünýä tuç dünýäň giňişligine deli misal üçin Cisco deli CCNA näçe insany iş badyny görüp bolýar gönümer şowat dünýäň näçe näme zapros badyny görüp bolýar ýa-da Python misal üçin Pythony keyword search etseňiz şo taýda görüp edýär misal üçin 100.000 sany işle şular ýaly urda Python uruna 100.000 sany iş bar şu wagt dünýäde. Häzir mine geoarbitraj diýen bir zat çykdy. Ýani geoarbitraj diýende Amerikadaky kompaniýalar mysal üçin zat edýärler. Öz işini daşary ýurtlarda edýärler. Da diýeli bizim häzir men öz işlerini daram gurrun berse 3 komanda. Bir komanda Rumeniýada, beýle komanda Malaziýada da 7-24 işlenilýär. Näme üçin gerek, talap gerek. Olam şolar ýaly oğlanlar ise häzirki başlajaklar gönümmel Google'a ýa-da Indi'de girip görüpler eýan kariýerini köçek bolýan urlar üçin bootcamp boluplar. Eger mümkinçilik kän öňki ýalda ýani Google we YouTube diýip bir zat bar, hemme zatyň jogaby bar şo taýda. Şunu başlayın berde hökmany suratlar goşulmak gerek. Şu dinem bellek geçtim. Eğer täzeläýin var, o meselelärni. Şu wagt men malumçylyk edýän, aýratyn üstün zehinli ýaşlaryň, ýagny nemesinde malumçylyk etdim 2 ýyllyk. Şu taýda görýäsler, indi 13.000 adamdan hem 50 adam saýlanan bir neme bir projede, proýektde işledim. Şu taýda edýän adamlaryň ýani siziň diýişiňizde alap edip bilýäni 1%. Ýani bir ýa 2 okuwçy şonu edip bilýän, ýani siziň diýişiňizde alap Google'dan girip, haneşne emmekşem ýazyp bilýändir, ýani Google'a girip zat ýazyp näme gözläp, näme ýörejegini zadyny o hemmekşi ýani o edip bilýän nemäňizde, ýani siziň şu taýdaky oturan bir 10 sanaky adam hemmesem edip bilýändir, öz gözü bilen seretse. Sebäpsiz ýani onymyzdan belli bir ýere gelen adamlar dara indi bilýärmi? Üniversitede gutaran zat, ýani biziň gözümizde şoň ýalap bolup biler, ýani olan gözünden düşünmek gerek dara. Şu wagt üniversite orta mekdep gutaran bir üçin, ýani bu siziň şu wagt ansatja aýdyp turan zatdan on ýalap ansat bolman bilýär dara, ýani kaneşne maglumaty erişmek, ýani maglumaty näme diýär? Google bar elimizde hemme maglumat ama giden datyda var, hemme adam var. Qatar qaýyn tapyp biler isleýän maglumatymyzy. Ýöne o maglumatlary nädip niýe dolanjak, nähili ýagdaýda peýdalanjak, ony ýani gynansak da şu wagty ortalama, ýani orta näme diýler, ortaça adamdan zehin nemesi üstünlüğü o siziň diýäňizden birazjyk aşagyrakda gynansak, ýani Kaneşne etmeller hemmekşe bir ýankyarlyk bir sapok giydirmeller ýöne ortalama bir almarlardan bardary berdi. Hemmekşe o diýenýalyk arkaýyn hemme zady Google'a ýazyp hemme öz nimesini tık onýalyk kän ýöredip bilenak hadýan. Yani öz tejribem bilenlere men ýanky diýişýalyk ýokary zehinli şagalar bilen işläp gördüm. Gidip o daky nemeler bilen işläp gördüm. Ýöne ýank diýen özü işini özü Google'dan tapyp gerek zatlaryny bilip basanjak edip taýarlap zat edip bilýän gaty mukdary az gynansak. Şoňa bir zat goşaýyn, bu ýank aýdanlatdyry goşulýan, ýani zehin bilen balanşykda biraz disiplina bilen balanşykly mukaýdan bizde köp Türkmenistanda Türkmen mekteplerine okanlarda beýle oturup bir zatlary özüň öwrenmek, ýaly zatlary köp öwredilen köp adamlar şoňçym elmi damat birlerinden öwrenişen mukaýdan. Meselem men özüm Türkmenistanda kompýuter bilen özümden ýadym bir zaman ýani
zehinliğini men sen diýişiň ýaly gaýna edip öwrenmelidigine öwrenmege zehinliğini men zehinnip o nemäň beyniň işleýişini sistemasy bilen aýtmadym da men sizin diýen disipline ýa-ni işlemeni edip öwrenmeli o sistema barada aýtdym. Tamam. Diyecek bilen ben mektep döwründe de mesela köptat bilen gytykmanýadym, Google ulanmagan bilýärdim, köptat şeýle edibem bilýärdim. Ýöne mesela internetin pestligi köptatdan men taklaýdy Türkmenistanda wagtym bu atna hilli bilemok. Ýa-da daş döwrümdäki adamlaryň hiç haýtynyň bu datlar bilen gytyklanmadygym ýene de diňe öködüň bolanda daşyndaky atmosferada ýene täsir edýän kalýan bir datlar öwrenmäge. Üniversitede gelemden sonra şu datslarda hasta öğrenip başladım. Mesela üniversiteden arasında da yine tefavut bolýar. Bundan öňki Yıldız Teknik Üniversitesi'nde dinledim. O taýda programming bilen bagyşly C++'da pointerlara çenli ettim. Ondan sonra bolmady işler. Yani sonra Bilkent Üniversitesi'ne geldim. Berde daşda öwrenmäk adamlar has growth mindsetli hem mesela şeyler has ulu ardular, datlar, edes gelen datlar vardı. Buram üniversitede başlangıç için o programları vardı. Sanırım bu öğretmenlerle elimde ama ne diyeyim, egzaminler datları bilen tadı tıklap duruyorlar. Çünkü hiç aralıklarda koymani elbette ama kaptırmalı olan için istesen istemesen de şu datları öğrenmeli olan bu datları öde etip bilen adam olsa onna hava elbette isimlikli buplar öde öğrenpler yani böyle tiplayan adamdan içinde şeyle disiplinası bodan öğrensen bilemoktu nemsları derler nems saatleri disiplinası tip olaylar da kan yok mu kalyan çünkü ben üniversite okumak biraz has faydalı yani ben üniversite bulmam gerekti şeyle yol görkezci yerlerinin bulmak mentorların bulmam komünitler dip kreyan tabi ben üniversitede 2. yıldan sonra mesela asıl 2. yıldan sonra birinci praktikam ettim stajımı. Ondan sonra yani okuldaki derslerime kendilikle gelmem başladı. Yani hakiki işlemde has koptatlar öğreniyorum. Bilen yani o birinci iş almak için yani başta bir dersler bilmeli. O bir dersleri bilmek için şöyle öğrenmeyi kaydem. Menem lalaşyan programmerleme ýa IT-niň isenlik uğruna başynda öwrüsde öwrenmek gatykyn gelýär. Sanam ýaşlar üçin häzirki ýaşlar sabarsyz diýipler. Eňmolmagna kitapdan okaman diňe video kurslaryny siz bilen öwrenýär. Statistika seresek soňky ýaşlar. Şonuň üçin başda bir mentor ýa-da tutoryň bolmagy möhüm, biram talabyň bolmagy, ýani disiplinanyň bolmagy möhüm kädiýänden başlangyç üçin. Başını öğrenenden soň belli bir ýere gelengizden soň öz başdak ýagny Google'dan gözlemegen bir skill alyp görülýär häzirki döwürde. Şu derece gelengden soň öz başdak özüňi ösürip bilersiň ýöne başynda time management ýagny wagtyňy näil effektiv ullanmaly, soňam disiplina temasynda dowamlyk möhüm bolýar-da IT-de da islenik urda da şolar ýaly IT-de esasan dowamlyk möhüm ýa-ni dowamly öwrenmeli, täzelikleri öwrenmeli. Şoň üçin başynda mentoryň ýa tutoryň bolmagy gatty uly hem wagtyny ekonom etýär, hem maddi tarapdan men pikirimçe ekonom bolýan gadyp pikir etýän. YouTube'da ýazýarlar, käbir speakerlerimiziň şahsy uğurlary da sonra berýärler. Tamam kontaktyny soraýarlar. Biz Discord serwerimizde we şu videonyň aşagynda soň hemme speakerlerimizden kontakt danlaryny alyp ýörükde paýlaşarys. Özlerinden sorap bilersiň. Has giňişliň öz uğurlaryny barada sorajak bolsaňyz mentorlyk etip bilerim diýip pikir etýän. Inni soramyz şular ýaldy. Ýani inni okumak düşünükli. Ýani ýokary okujaýda okumaly ýa bootcamp da okumaly ýa öz başda okumaly. İstendik bir IT-niň uğruna okudy diýeli. Ýöne birinji işi haçan gözläp başlamaly we näde tapmaly. IT-de iň aktual temalarynyň biri birinji işi näde tapmaly. Sebäbi bir men badyr bilýän bolsaňyz iş tapamak diýär, ondan soň tejribe gerek diýär. Tejribe almak üçin hem iş etmeli. Onun üçin hem internship, stajirovka maslahat berýärler.
köp yerlerde hani siz näli öz tecrübelerinizde näli şu birinci işi ne edip tapdınız, eğer life hacklarınız bağ olsa paylaşıp bilersiniz. Eğer development olur olsa, ana son yıl, yani ikinci, üçüncü yıllarda bolup freelance, hakikaten freelance işlemeyi maslahat verirdim. Ödüm kendim development uğruna taylamadım, ödüm network engineer uğruna tayladım. Yani hardware dedim, başta dedim ben, software, hardware, software uğruna kadar okulun kaptanından şu vakti işlep bilecek derecede, hani 4. kursta, 5. kursta biraz boş vaktlar oluyor. Sonra işlep bilerler. Hardware uğruna kadar birazcık özlerini, muallimlerini görüp, muallimlerinin süren işletme kantadırak bolup biliyor. Muallimin süren işletmek. Sebebi neme oldu? Men Hindistan'da kam üniversitenin başından, hani Türkmenistan'da kam okum yeten ok. Hindistan'da kam. Birinci kursum magistraturamdaki ilkinci semestrim hem fail. Yani hiç sadece düşündüm o. Olan okul sistemi. Başka okuyanlar birazcık ağır geldi. Hem de fail, ondan onları yetişecek oldum. Sonra birinci yılımdan sonra kanikullu yani bootcamp diyen kurslara katmak başladım. Şu kursları öğrendim. Network engineering, hemen system administration. Adada yani belli geçti. Cisco, CCNA kursu var. İkinci kursu şunu okudum. Microsoft'un kursu vardı. Microsoft Certified Solution Association. Sistem admin için kurslar da. Ondan sonra öğrendim. Muallim diyadım ama sana işletmeni komak başlayın niyadi. Men de şartlı Hindistan'ın şartları has kıyınrak, Hindistan'da işletme has kıyınrak. Muallim öyle diyatta ortalama okuçlardan yukarıda ten. Has yukarıda çaltı öğreniyor, o öğreniyor. Sana işletmeni komak başlayın referans bulayın ya. Yani ben student vizamdan iş tapıp şu fayda kalmak yapma problemi de etrafından Hindistan'da vilayet her vilayetin düzgünleri var Hindistan şundan men anlatmak bilmedim. Yönüm bunlara özünüz görürseniz muallim kıyali nemeler işlemana has mümkünçe köprek mümkün edip biladi. Hardware uğruna, software uğruna men kıyali staj okuyakanız da şimdi freelance'den alaymasanız başka varyant yok deyin. Men fikrimce. Demek Retul ne? Staj için birinci staj tapışım haldaytam. Köp mail yazdım. Köp copy paste, köp CV'lerimi adamlara, CEO'lara veriyoruz. Şlayalı tecrübem var. Şeyler öğrendim. Neye şu burada hani ben staj etmem için adınız bağım deyip köp yazıyorum. 1 saniye yazıyorum. 3-4 tane cevap veriyor. Kaviri mudi işletecek böyle şamara arasında en az yamanını saylamadı öyle yalnız bu kadar. Birinci iş için tecrübe yok olsa. İş ya da staj şunu benim şunu aydasım geliyor. Ya birinci bilen biz iş şeklinde staj şeklinde bir näme desimiz geliyor. Esasen şu an okuyanlar üçün aydayına ya näme etçeňizi anıklan. Ya misal üçün web developer frontend olacak mı ya backend olacak mı? Mobile developer olacak mı? Ondan sonra şonu anıklanmadan sonra birinci näme girip görün yani adada Indeed'e girin nämeni yazın. O da bir topar iş ilanlar çıkar ve aşağına da yani nämeler isleyenler yazýanlar nämedir. Ondan sonra nämeler isleyenler yazýanlar ya 20-30 sanak o hatymyz bolsa sereşlerin hemmesine ýeke ondan öz aklyňyzda ýuwaş-ýuwaş bir zatlar şekillenip başlar. Hemen web developer boljak bolsam men şunu bilmeli ekenim teknik taýdan. Men şunu nämetmeli ekenim. Şolar belli bolup başlar we onu ýuwaş-ýuwaş öwrenmäge başlar. Ya siz näme isleýäniňizi bilýäňiz. Ondan soň sizin isleýän uruňyz üçin nämeler gerekdigini bilýäňiz. Ondan soň bular bilýäňden soň näme bular öwrenip başlamak. Öwrenip başlangyňda da ýene de ýa-da aýdyp geçildi. Bir zatly öwreniljek bolsa, ya Google'a ýazýan, ya
bir topar näme var? Öwrenler ýaly YouTube'dan, Stack Overflow'dan, Udemy'den bir topar antatyklar näme? Bu otadan gerekli zatlar öwrenip barya kaňdam etdiýän işleňizi dokumentasiýasyny edin. Ya kiçijek bir iş edenem bolsaňyz, onu akşam şekilde mesela öz GitHub profilinize yüklep bilersiňiz, LinkedIn sosial mediýaňyzdan paylaşyp bilersiňiz. Şolar ýaly belli bir wagt dowam etseňiz, 6 ay içinde, 1 ýylyň içinde bir portfolioňyz nemedir? Emeleýärler we ondan soň isleýän urlaňyza ýuwaş-ýuwaş başvurup dokument taşıp bilersiňiz. O taýda da näme etmeli? Ýani Resulka aýdypdy. Köp kişi mysal üçin bir CV taýýarlaýar. Hemme ýere şonu zyňyşdyryp durýar. Mail atan şonu LinkedIn'e şowur CV-ni zyňyp durýar. Olar ýalam etmeli. Siziň näme etjek dokument taşıran uruňyz näme? Şoňa görä nämediň CV taýýarlan. Ve CV'm bir 2 saýpa geçmesin. O taýda sen öz edýän zatlaryň bardyr, işiň, stajyň öz gerekli zatlary bardyr. Ve şolary ýazyň. Ya bir ýere sen CV'ňize tereden şo firma näme HR, human resource tereden maňa gerek zatlar şuna bar eken. Göni birinji tereden 5 sekundyň içinde gözüne iljek şekilde şeýdip CV taýýarlap nämetmeli. Bolmasa şu wagt LinkedIn'de näme dedi? Türkiýeden mysal üçin mysal bereyim. Bir iş ornu üçün ya 250-300 sanak näme gelýär? Dokument tapşyrylýar. We 250-300 sanaň bir 150-200 sanagyny 250-300 sanakdan 50 sanagyny diňe kompýuteryň öz algoritma saýlap CV-ni näme human resource'un öňüne getirýär. Algoritmada näýem 250 kişi gitdi. 50 kişi galy. O 50 kişi hem human resource'u jikmejik üstüne teres duranok. Her sene var 20-30 sekund profile teretýär. Bolýan eken o taýdan bir 10 näştanan saýlaýar. Olary näme interview çağırýar, şolary alak dowam etdi. Gysgaça proses şolar ýaly bäde daýçym ýaly we gysga möhletleýin zatda men derro bir hepde edip diýnaýyna aýçym ýaly öňünden özüňize bir maksat goýup 6 aýlyk 1 ýylyň içinde men şunu etmekçi diýip şo aralygy sygdyryp bilersiňiz diýip pikirlenýär. Umumlaşdyryp aýtsak, esol dowam edin. Murat Näme? Benim gidecek başımdan geçen näme aýtdylar. Başda birinji gerek işe giremdi. Birinji bilen şu ýaly kim Nursam diýdiýän ikinji kursdan soň uje iş durmuşyna giyip başlamaly. Onu gaty alalaşan uje ikinji kursdan soň bu zatlara burnuňyza okup başlamak, ondan soň giyjäg alýar. Eger birinji kursyň soňunda men bir nämäni gözüne tutdum ýa-ki araşdyrma gelişdirme merkezinde işlejek ataýyn gowguram soň bar birinji diýen adam şunda näme etdiňiz edin, näme etmäge taýyn çaýyňy getirip bereýin, kofýany getirip bereýin ýa-da şu işe alyň diýip bardym dara ýanyna. O da näme diýdi, şeýle näme görüşdirdi, dandalar görüşdirdiler, ondan diýdi ýok, kofýadan şeýle stajyer bolupdy. Berde başlap dersin biraz biz bir nimetdi de ara bir näme diýle tolerans diýle de ara indi bir paddeşke berdi. Şoň üçin men şu wagt adaşgam bolsa edilen bir azık tejribem bar bolsa da ara men maslahatym ýa ikinji kursdan başlap üniversitet okuyanlar üçin ikinji kursdan giyjäg alsaňyz ara iş nimetine giyjäg alýaňyz ara kän wagt bar. Näme oturýançaň kän wagtda oň üçin bir üniversite okugy torandan soň iş gözläp başlamak iň ýaňyşdak hadýan atny köplenç edilýän zatlara o iň ýaňyşdak nirägem bolsa ani öz bölümüň bilen baglanşykly nirägem bolsa motor bolsa zadam bolsa bir-biriniň sokgalmagyny hadýan bir tejribe bolýar da soňra ýa-ki CV-ňe ýazmak üçin bir zatlar bolýar da hem bir zatlar öwrenýär. Yani iş dünýasy başga, ýa-ni Udemy'den öwrenýär, o başga, ýa-ni işiň içine girip öwrenmek başga.
Şoň üçin näse arzanam bolsa, muhtan bolsa, o işi bir giyirip bilmek iň mühim zatlardan biri. Onda umumlaştırıp şular ýaly diýelim. Başta bu startup bolsun ýa-da az aýlyga internship ýani stajirovka bolsa da bir ýere girip başlap iş tejribesini edinmeli diýeli. Onuň üçin hem eger kompaniýada işläsiňiz gelse öz ýaşaýan ýurduňyzdaki saytlara girip öz işläsiňiz gelýän ugurlardaki talaplary görüň. Haýsy skilllar talap edilýän bolsa, skilllar endikler bolýar eken. Haýsy endikler talap edilýän bolsa, şo endikleri öwrenip okaýan döwrüňizden hem iş gözläp başlaýaryň, ýagny internship, stajirovka üçin iş gözläp başlaýaryň. Soň emişe özüňizi özgördüp, soň öz bilişiňize görä da tejribe ýanarsynız. Ýagny uzagam dowam etmeň, sindrom, sizden tip bir sindromma, hemişe okalyp ýöre, özüne ynam bolmaýa, ýagny 1 ýyl okaýa, 2 ýyl okaýa, 3 ýyl okaýa, işlemäge gorkýa da birinji iş gözlemäge men onan bilemek olar ýaly etmeň. Bilýän zatlaryňa da görä iş tejribesini etmege maslahat berýän. Indi şular ýaly soraga şu wagt aýtdyk da kompaniýada işleýärmi ýa-da freelansda işleýärmi? Iki görnüş var. Siz haýsyny maslahat berýäňiz? Ýagny bir kompaniýada işlemege maslahat berýäňizmi ýa-da öýünde ýa-da öz bir ofis tutup freelance işlemege maslahat berýäňizmi? Men aýtgaçan şu arada freelanceram kompaniýada işleýän. Indi belli bir ýagdaýda öňe sora bermeli. Näde ýa-da gowy işleýärmi ýa komanda bilen belli bir proýekt meselende işlemän gowy ýa-da diýe soragy bar. Indi soramatmy meselem men grafik dizaynda işlemde. Ýa-da ilk wagtda men freelancerdim. Belli bir ýerde özüm işläp, belli projektler özüm jogapkar bolansoň, meselem belli bir çykkan rezultaty özüm jogapkar. Bir adamda meselem işleýän eger şo bolmasa, özüm günahkarlaýan, özüm şonu düzeltmeli. Ýa-da indi komanda gereklerine belli bir kompaniýada işleýän. Meselem teňle işleýän ýa komandaky adamlar bir iş ýetişmese, proýektiň bir wagtyny ýetişmese, sen belli bir adada proýektiň sen öz seçiň ýaly bolmaýar. Ana şol ýagdaýda da ýani şonuň psikologik tane sebepler, meselem komandam bolmasa menem gowy däl, ol şol ýaly pikirler gelip başlaýar. Ýöne belli bir ýagdaýda öz işi bilmek, men kimçe iň wajypda öz işini bilsen, öyle yani öz diýen zadyň anamyň bolsa, aňalat käme tapagy ýok. Sebebi ilkinji özüm freelancerdan başlap, ýani hiç kim belli geçmedi, iş tapmak barada personal branding diýen bir konsept var. Adam özüni belli bir ýagdaýda brand edip, ýani dünýäne çykarmak. Meselem ýani biz ýani men beýle tapaklarynda soralýar da, Google'a girip öz adyny ýazyp gör, näme çykýar birinji diýip şol ýagdaýda özüň çykmaly, öz ýani işleň çykmaly, öz portfolioň çykmaly, eger ýagmasa öýden kontluk çykmaly, atlan çykmaly. Şol ýagdaýda personal branding gowdugyny anlatýandygyda. Indi şol bir personal branding sana freelancer bolsaň has gowy tarapdary bar. Ýa-da personal branding seni adamlar tapýar, seni iş tapan wagtda iş seni tapýar diýen many bar. Ýöne aslynda ýa gowy lekesler ol ýa bir hepden ýa iki hepden içinde edilýän wagtda 2 ýyl ýa 1 ýyl içinde belli bir maksatlar goýulyp, şoň derejesine ýetilýän, şol wagtyň derejesine ýetilýän wagtda ýöne ýa soraga aýtyp gelseň, freelancer ýa-da ofisde işlemäli ýa-da kompaniýada işlemäli, özüňe şo soragy bermeli. Haýsy tarapdan hem gowy, ýa köňüňizden gowy proýektiň üstünde işleýänmi, ýa komanda bilen işläp, meselem ýa bir startup'a goşuljakmy? Meniň ýagdaýymda men startup'a goşulyp, kreativ direktor bolumda. Şol ýalap, meselem haýsy tarapdan gowy işleýäňde özüňe soragy tap bilsen, meselem ikisinden barlak görüň. Meselem komandada işleýän birkiler ýa-da daklar gowy işleýän, onda başga komanda geçip görüň da. Meselem eger bu komanda gowy bolsa, atmosfera gowy bolsa, meselem başlyň gelip, meselem başlyň 3 minut, 10 minut diýip, häzirki korporativ culture diýilýär da. Köp kişi şondan az gaçsap bolýarlar. Sebebi belli bir atmosfera gowy bolsa, komanda atmosfera bolsa, onu komanda işlemek belli bir produktivitesine hasam bolýar we proýektler hakly ýetişýär. Freelancer bolsa ol uza özüne bagly, ýani time management diýip kadrlardan belli geçdi. Time management gaty güýçli zat. Gowulan bilsen belli bir ýerinde sizi
uzak getirip biler. Asıl men fikrim şol ýaly. Personal branding dip gatı tema dediğinde yani birinci soru bundan önceki soru vardı ne adip iş tapmalı iş tecrüben yok olsa ya da yani Nur İslam dedi Hindistan'da da yurtlu olup işe girmekten ve staj tapmam kıyına on Türkçe vaatım özümem tecrübe etkoydum mesela Türkçe sen legal işleme ruhsat yok hükümet ona ruhsat verene hukuku olsun sonuçta yani personal branding gatı öňe çykyp gelse GitHub'da rahimam dedi yani GitHub'da eden işlerini koymak Google'da sen adyň ýazan wagty birini öňe CV'si gelende şu filtre geçip gelaýan ýagdaýynda adyň Google'a ýazanna sen hakynda edinjek pikirleri sen hakyndaky perceptiony gatmyhymda da onun üçin digital social networklarda ödüm nähile görkezýäniň edýän projektlerini tertiplap documentation ýazyp readme'sini ýazyp goýýan bolmagyň şolaň ählisi seni beýleklerden öňe geçirýän zatlar. Şoň üçin şolar etdiňçe sen sagatlyk bahan alýadary, mana freelance işlerine rast bolýan sagatlyk tölediğin şuna vara itkiya seni tanıyan, seni bilýän adamlar has köp bolsa şuna vara özüňem bahan galdyr bilýän iş sapandan saat dolýar ony men Fransa, Ýewropada iş tapmak üçin etmedik zadym ýok. Ve başlamda 70 tane iş taşırıp 70'sinden hem cevap alman nol netice olan son yani personal branding temasını etmeyenliğimi gözetirip üstünden geçip täzeden baştan başlap ondan sonra 2 hafta için üniversite interview girdim de ve 2 tane teklif alýan aýlygan işte şoğra adam sen 2 aýyň içinde ista ýutgany prosta sen personal branding ýutgadýan Google'la öz adyň ýazan wagtynda çykýan sahypalary düzüp çykýan ve blog gezýän käte ve hemme de ýutgýar birden. Şoň üçin boşulýan ýa-ni personal branding temasyna diňe iş edeniň ýetenek satwam bilmeli ödüm bir derecede. Benim şu freelance vardı burada taydım. Benim bir yıl şeyle startup işledim bir yılım ondan sonra işten çıkıp freelance işlemiş olanken bir yıl gari şu an ediledim o yani başlangıç için mümkünse yani başlayan birinci işine girecek olanlar için freelancer bulmakken o fikir bulmamlar yani startupta öğrenebilecek datlarını freelancer workbench öğrenmek yani freelance olanda sen klient bilen gepleşýänmasam sen öň bilýän datlaryň üstüne bir datlar etjek bolýam şu dady öň bilýän datyny edýändiňe ýa-ni bir startup işlerinde öň bilmeýän datlaryň öwrenmeli bolýam ýa bir meselem komanda bilen ähli işleşmeli datlaryň öwrenmeli bolýam şoň üçin kampaniýalarda şular gerek datlar ýa-ni belli bir tejribe ýetenigden sonra ýa freelancer belki asyp goýuplar hem ýökediň işleme halaýamaz hem pul maýada has bolup bilýän gaýdan freelancer ýöne başlanýyş üçin startuplarda ýa-da başga ulu kompaniýalarda zatlarda da bir işläp görmelim gaýdan has köp zatlary öwrenmek üçin. Paýa mentor tapmak temasy var, özüň öwrenýände mentoring bolsa has çalyp ýolunu öwrenip bolýar. Komandada işleseň senden köp bilýän adamlar bolýar da en gowy tarapy. Bir komanda esasen startuplarda bir CTO bolýar, CTO hemme zat bilýär. Onun kaptandan aýrylman ýarsyn, öz tejribem şonýa boldy 2 ýyl biriniň kaptanyna CTO'ň ýanyna olar hardware işine diýär, elektronika ýasaýarlar, IoT. Sen hem web developer diýip koşulypsyň, ýöne bilýän zadyň ýok. Kaptanlardan aýrylan nahara gitselerem ýanyna, daşaryk çyksalarem ýanyna bir şu öz aralarynda şunýarak biziň edýän gürrüňdeşliklerimizi onuň bilen sen gün bir edip bolýar da şu wagt oturyp hiç kim istan sorap onu adamlar chatden ýazýar. Sen ýöne biriniň kaptanyny işläni wagtynda bolan barýan stoluna kakkan wagt bolsa arkaýyn gürleşip bilýän öz temalaryny soralaryň arkaýyn sorap bolýar we senior adam tap onu peýdalanmak gatyly karýeraňa bökdirýän orada da lifte çıkan yani. Valasyan aslında yan Resul bir tema geldi yani başlangıç için
startupda öğrenmek için bu diýdi. Şular ýa sorumuz wada başlangıçda işlep başlayanlar için startupda işlemelmi ýa-da kompaniýalarda, ýani ofislerde işlemelmi? Kimin näil tejribesi bolsa? Men paylaşyp bilerim bir nemeni. Kader berdi. Yana şu one size fits all diýen bir ýagdaý ýok. Her kimiň ýagdaýy nemede berdi unik diýerli, ütköşük. Her kimiň geografy tapawutly. Eger men Amerika üçin gürlänim bilen Türkiýe bolman biler, Türkmenistana bolman biler. Diýerli köpünç öňünde näme realny bolanda öňünde näile nemeleň bar, mümkinçilikler bar da. Misal üçin häzir men özüm Amerikada başlamda kontraktor bolup başlamadymda. Kontraktor bolup başlamak üçin amatly, näme üçin diýende mümkinçilikleri gowy. Ýani bir täze başlayan adam üçin adyny bilen bahany diýip bilýän, misal üçin ılalaşyp bilsen. Ya yine şolar ýaly gaty nemeleri bar, relax da şertleri. Şoň üçin her kimiň ýagdaýy ütköşük. Birine startup bolup biler, birine developer üçin startup bolup biler. Ya men ýaly mysal üçin operationsda işleýän diýil adamlar üçin deli contracting nemeler bolup biler. Täze Amerikada işkän, ol düşünüp görler. Ýöne beýleki ýerler näýelik onu bilemok. Ýöne her kimiň ýagdaýy ütköşük, her kimiň geografiýasy ütköşük. Onuň şoňa görä bolup bermem mümkin. Men öýe düşünjem şolar bar. Benim olsa. Startup bilen uly firmalarda kar tapawutlarym nähili oňuda birazak sünen diýip geçeli. Häzir startuplarda köplenç sen kişi sany az neme bolsa, esasan täzerek başlan startup bolsa, sen hemme işe yetmeli bolýan. Eger gerek bolsa sen oturup developerna etmeli bolsaň, gerek bolsa gidip sen satyşyna etmeli bolsaň, gerek bolsa gelen mehmanlara çaýnam hötür etmeli bolsaň, şolar ýaly sen köplenç belli bir nemeň bolanokda hökman işte şunu etdiýip bolanok neme. Ve muňa goşýan adama belli bir wagtyň içinde goşýan zatlar we belli bir jogapkärçilik komanda bolup nähile işleme o zatlara neme etmeli. Ondan soň uly firmalara gireňde seni ýem gireňde hemme kişiň öz etmeli işi belli. Ya front-end tarap neçe kişi belli, biznes analiz etýän bir belli. Ondan soň proýekti dolandyrýan kişiň etjegi belli. Ve sen diňe bir uğurda has çuňur öwrenip bilýän. Ondan soň eger gerek bolsa firmaň ýagdaýyna bagly özüňe gerekli hasam nemämi çuňurlaşdyraýyn diýsen gidip sapa bilýän ony firmaň özü kömek edip bilýän emedip. Ondan soň maddi taýdan eger uly firmada enterprise'larda işlesen ýene yan haklary oňa tolp bileşdirsen strahowaniýaňdyr, ondan soň işte ýyllyk ruhsat taňy alyp bilersiň, olar ýaly geňlikler bolýar. Ýa-ni sen aýlyk nemen gelip dur bir tarapdan. Ondan soň sen muny ýöne fursat özüň peýdalanıp bilsen gowdatlary hatgo. Ýöne eger peýdalanıp bilmesen rahatlygyň belli bir nemeden soň başlaýar. Sen işte täze zatlary öwrenme nemäňem biraz körüldüp bilýär. Ikisinden şolar ýaly tapawutlar bar. Atwa bellidiňiz. Inni Benim bir zatlar goşup bilerimki. Aýdar awul. Neme bar, bir söz bar. Bir ýerge çalyp barjak bolsaň, ýeke git, uzağa gitjek bolsaň üýüşüp gitýärmi, köp bolup gitýärmi? Neme bolýar, birama neme? Muallimiň öwreden zaty herki bir saga dönüp gitýärmi? Muallim zat bolýar. Mesela men mekdepde oşurýar, gorkymady sebäbi maňa matematikany öwretselerim. Muallim öwreden şekilde menden soramasa men başga ýurtda matematikany özüm bilmeýän kabul ediljek derejede gorkuda. Olam nähili opşy bazara gitmän. Diğer teamde her hila deme art director ve klient bilen gurlaşýan we ýene näme we o durmuşda hem barlak görmeli ýa-da bileme ol köp kişi ýok diýmen başarman gaty mizerni näme bahada näme arzany işlep bilýär ýöne. Ýa-ni özleriň öz ýakan wagt freelance edýän wagtynda näme ýa-da ýa-ni şu teamyň nämesi awrasy bolýar, atmosferasy.
sen şolardan ýokary bökülmejek ýalyk ýa-da imine şolar sana ýitme başga bir teama baraňdy. Edil şowar pozisiýaňda şowardady başarmajak ýaly gorkup bolup bilermi kadiýana sebäbi bir hili nemäňe Türkmeniň körpesi gözüme gelýär. Ýani teamde men işte işläp freelance medemde de ýene de şolar ýaly gorkup ýadyr. Näme başga bir daşar ýurtda bir näme kreativ agentstwa bir zatda işlesem de pozisiýam şu wagtky bilen zatlamam bolsa men bir hiç olur bilen pes wagtda düşünmejek ýalykda dizaynda dogry erbet dogry ýalňyş diýip zat ýok bolýan. Bir hili hudaýjyk men şunu görýän men kişiler ýalyar. Meselem 10 ýylyň afça näme wady? Türkde başgarak tema bolýan. Türkde köçe bagşylar wady, birim afçany estrada bagşylar ýalar wady. Ondan şu köçe bagşylar şolaň urwinni galy bilmän ýetişädi. Onun indi bir YouTube geldi bolýan, prawil ütkap durda dünýä ýaman çalt özgörýär bolýan. Hem YouTube'da bagşylar şolardan geçip gidýän ýaly. Onun indi sen ara bir hili teaming wara nemesini çarkyn toglap bir ýer gelmek biram özüň içinden näle çaltyrak meşgul bolup şu teaming awryndan hem öňe geçip bilýän de sebäbi näle böyle trendler de şu dizaýny ne matematika topiga diýilýär we şuňdan dizaýnyň haýsy tarabyna gitjegini daýaglar karar berýär şu. Indi bolýar ýylyň başynda modadyr 2020 ýakynlaşarsa 2020 trendler şular diýär. Şonu kim nemedi? Bet dizaynerler diýär. Onu sene öz var tipi şu wagtky näde dogryňy näçe orsetdäki biz şu wagt biderek logo satýar. Onun öz bir hili wideňň näçe öňe goýup neme şu da dogry diýip berseň, ýylar seni izarlap başly. Onu ýene eteme kyn bolýan diýjek goýam teaming nemesi näle teaming däplerinden çykylmän biler diýjek goýan adam onu mümkin teaming gowy taraplar bardyr ýöne men freelancing gowy tarapy gowy tarabyny görýän näerbet tarabyny seredemde diňe özüň işläňde işlemeli. Bir passivni neme ýok. Özüň turup kompýuter açyp işleseň işlemeli. Bolmasa da şu durýar. Mümkin beýle tarap sen teamde ýoklugy ýollaşlar alyp çykybiler ýöne şu tarapdan kösünýär ýene de gowrumy freelance kan öňde ýalyk görýän. Ýa granitsaň ýok, zadyň ýok. Yani aladaň aýdýalyk bu ýaşaýan ýurduňa we uğruna göre ütkaplar. Misal üçin käbir uğurlarda freelance goýupdylar, käbirlerine ofisde işlemek goýupdylar. Rahim aýdýalyk käbir kompaniýalarda öz ýeňillikler we strahowaniýasy we eger aşağı ýurtlarda ýaşaýan bolsaňyz kompaniýada işlemek köp mümkinçilikler berýär, ýeňillikler berýär. Olar ýalykdylar. Şoň üçin doğrudan dizayner bolsaňyz freelance işlemek has amatly. Beýleki uğurlarda da individual her adama, her uğra ýaşaýan ýurduňyza görä ütkap bilýär. Misal üçin aýlyk puly arzan bolan ýurtlarda döwletde ofisde işlänenden freelance işlenen has amatly bolup berýär. Var ýaly umumlaşdyrdylar. Ýene bir aktual temalaryň biri belki bu Ýewropa, Amerika üçin aktual däl bolupdylar. Ýani beýleki SNG ýurtlarda we beýleki ýurtlarda aktuallygyny saklaýan IT developer bolmak üçin ýa-da IT uğurlaryny okumak üçin ingliz dilini bilmek möhüm. Şuna näme garaýan? Mesela ingliz dilini bilmek dünýä halkara arena çykyp bilýän freelance kompaniýalarda tarapyndan has köp möhüm bolupdyr ýa-da öňe çykmak üçin ýa-da bu pul işlemek üçin möhüm diýip kiretýärler. Siz näme garaýaňyz? Esasen freelance bolup işleýänleriniz ingliz dili sizi beýleklerden has öňe çykarýar. Men bir başyn ingliz dili bilmänem developer bolup bolýar, ýani ingliz dili bilmek sizi beýleklerden köp adam öňe gidýär. Birim freelancer bolup işlejek bolsaňyz da marketingde hatam giňe işläp biljek klientler. Mesela eger diňe türkmençe bilseňiz, diňe Türkmenistandaki müşteriler bilen işleşmeli bolýarsyňyz. Eger inglizçe bilseňiz, Ýewropalylar bilen, ýa Amerikalylar bilen işleşip ýa-da şolay ýa-da o taraf bar. Şoňçyn bilmeseň hem hawa bolýar, ýani bilseňiz has peýdasy köp diýjek bolýan. Programming maýyda da ýene iň soňky çykan täzelikleri datlary
başka dillerde idarlamaktan İngiliz diline idarlamak has antat. Tabi mesela kada bir atışlat bolsa dil programming adına birinci İngilizce paperlar çıkarılıyor. Ondan sonra beýlek dillere ýoş terjime edilýär. Eger diňe türkmençe bilseňiz, bu burada hatam kyn kajan Türkmenistan aktiv developerlaryň köpdi İngilizce de bilmeýän bolsa, rusça bilýändir. Säbe diňe türkmen dili bilen developer bolmak biraz kyn bolýar. Mektep kitaplaryndan, natlaryndan başga kämir maglumat bardyr diýip pikir edemok türkmençe. Ýa-da türkçe bilmeli. Ýani ýene de bu dillerim İngiliz diline görä has izam kajan edil şöyle programming uğruna. Şoň üçin bilseňiz köp bolmaly kajan. Men fikrimce men ulalaşarım kadip pikir etýän. Resulullah maýdanynda menem dolu ulalaşýan. Yani cedelleşilip biljek tema derler. İngiliz diliniň köp peýdalary bar. Yani şonsuzam öwrenip bolýar. Başlangyçda bilmek köpmanda. Yani gelecekte konkurensiyada öňe taýlanmak üçin möhüm bolup durýar. Men döwlede pikirini bilismeýär. Döwlede mümkin bolsa siz Russiýada okuňyz barada birim göräň. Siz bagman okudum diýdiňiz onu. Şu taýda nähilek talap edilýär? İngiliz dilini okudylýarmy ýa ors dilinimi? Ve Yandex'te işlediğiniz Mail.ru'da işledim diýdiňiz stajda, internship'te şawarda göräň. Amantada o taýda İngiliz dilinde. Ors işleseň orsça gireň, İngilizce girýär. Yani şol İngilizce esas dil. O taýda İngiliz bölüm var, ors bölüm var. Yani men okuyan wagtym İngiliz bilen ors bölüm var. Şu adam şeyde çok var. Ors kampanyalarym İngiliz dilini öğretýär şeýlem. Evet, komandasyna. Taýda o taýda käbir bölümler İngiliz. Numara var, käbir ors var. Yandex'te mesela için İngiliz esasen. Ya İngilizce kullanılıyor. Kullanılanların çok daha kullanılıyor. Böyle käbir bölümleri var. Mesela development bölümleri, diğer bölümlerde o taýda mesela teknikler var, mesela neler var. Sadece toplayabildiğiniz neler var arkadaşlar. Mesela developer teamler yani bu taýda mesela bir Yandex taýda tilli bolýar da. Tilli bilen seniorlar bilen şu arada maslahatlaşyp şu top leveldaky nemelerine ýa-da CTO'lar var ýa-da. Yani şol emede orsça gulleseň bolýar. Yani öz aragly mesela öýrenmegde uje İngilizce gullanýar. Şoňa. Orsiýetde de şoňa. Bärde de mesela üçin köp uly kompaniýalarda İngilizce yani Türkmen şu an İstanbul'da men bolup görýärim. Şu an işläp görýärim. Taýda İngilizce. Uly kompaniýalarda İngilizce. Doğru. Onu bilmeseň kıyınrak bolar. Yani bir sorapdy YouTube'da. Tesirlerde şular sorapdy. Öz açdyk ikiçek öwretýänleriniz bam diýip sorapdy. Aranızda tutor ya mentor bolup öwredýänleriniz barmy? Tutor bolup mesela men öwredemek ýa-da şeýle bir proýekte başlapdym, şonu developer gözledim. Yani hemme gelip gatnaşa gelýänler başlangyç ýa-ni öwrenip başlan adamlardy. Şoň üçin hemmeleri peýdaly bolsun diýip menem kaptandan proýektim dowam edýänip şeýle başladım. Mentor şeklinde diplerini istat ödüm şeýle sonra dat berilmese öwredemek ýa-ni boldugundan näme haýsy uğru bilen gyzyklanýan bolsa yol görkezjek bilen şolaya da edýän ýa-ni badetjek bilen biraz ödüňde bagly. Çyndanam okajak bolsaňyz maňa ýazyplar, sen gatnaşdyryplar ýa-ni hat çaltat öwrenmek üçin köp da talep edýän. Şoň üçin köp adam geldi, köp adam gitdi. Şoň üçin çyndanam öwreti bolsaňyz ýazyplar, sen gatnaşdyryplar. Agryňy çydasaňlarmy la? Ilwarda ýene bir zadaýdyk. Mesela üçin käwagt indi bir LinkedIn'den zatdan teklipler bolýar da mesela üçin edil özüm üçin diýsem bir Google'dan bir Facebook'tan Google'a özüm nebetdim. CV'mi uğrattım. Yani Facebook'tan mesela üçin teklip
bolýar şonu käbat onu şonu mysal üçin bolup bilýär da onu gatdyr onu ingilisçe da wapşo da bilmeseň uje şonu ýaly gagdaýlarym bolýar käbat mysal üçin men tejribeleri naçyk bir zatlar uje işläp 5-6 tejribe bolan adamlar üçin ýa-ni şon nemedense uje nereden teklip gelebilýär da LinkedIn'de tamam ýazylýar onu. Şonu ýa-ni uje ingilis dilini bilmek bilmeseň uje. İngiliz dili bilmezliğin şolara ulu kampaniyalara girip bilme mümkinçiliğini öňüne böwüp bolýar da. Başga da mentor tutor bolup özüňizde gidýän bolsaňyz aýdyp bilersiňiz. Kadir öğretmen şu meetup'ın sonunda bütün katılımcıların profillerini paylaşacak şöyle değil mi? Ava. Yazsınlar şunda has olur. Neyle oradan ne metecek mentor gözleyen data scientist mi, BI mi ya da başka zat mı? Ya bu network uzunması mağazadan oradan. Şunun havası biraz açıklayan olabilir. Düşünüyorum. Yani hem hüküm işleyen olsa bir yerde onu mentorluğu için biraz vakit gerek tam adam. O zaman zaten mesela Fransa'da aptalına biraz mentorluğu etmek nelik desem de altı bağlarım var da yine olsa. Onu minde çağalı olsa başkadan olsa biraz kıyınraçık. Yöne daşından mesela kağıt bolýar LinkedIn'den. Diye mesela şunu ya projekte başlayacak bolýar mesela bu haftalığımız üzerine mesela bir e-commerce şunu uğrundan şuna sorular zaten o cevap verýän onu bulacak. Yöne tek aýratyn da mentorluk etmek biraz da adam özünde bağlı. Indi yaşlar belki yaşlar maşgala saat yoktur o vakti badır. Onun da mentorluk edip bilerler. Ondan sonra şu nemede profilden paylaşsın, ondan sonra LinkedIn'den mesaj atýarlar, e-mail atýarlar, şunu havalaşa biraz goýuplar. Şunu wagtymdan çäkli ötýän şeýle dem, dokuda dinýem. Uzadyp biler. Adyrak wagtymyz galdy. Şolary alak edip biler sanna. Gysgaça reklama bolsun, ýollarda bilýänsiňiz, mentor tutor diýip iş görýänler üçin ýa-ni bir azık programmerlik bilýänler üçin bir neme mazary, neme diýýär. O türkmençesine ýardymdan çykardym bu. Maslahat. Ýa-ni GitHub'da da köp mesela keçirek proyektlarda şonu forklap özüň üstünde bir daha edip şol atlarym indi esasy zatlar bir kısany bir algoritma strukturudan orşatyn şol arada bir Donald Knuth dip bir neme var da indi bilim alym computer science şol kitabı ne bir düşünüp okasa biram şol ağzı şol ýa-da men bir ädime geçýär wagt nide bolsa Ýewropa bolsa Amerika bolsa da bazı şol kitapları öğrenip bir azıcık bir GitHub üstünde proyektler ya forklap mesela bolan open source proyektler şeýdip CV üstünde görkezilse gatgowy plus bolar mukadder. Evet, mekavelen bir de soratlar nadir. Wagtyna çäkli diýär, şu rowşanan dinlemek isterdim Türkmenistanda programmerlemek ýagdaýym bir gysgaça eger mümkin bolsa. Käbir saytlar bir nemelik gördüm de otaydaky ýazylýan produkty edilýän, satylýan produktlaryň nemet aşry gymmat bahasy, gaty gymmat ýagdaýlar bar bilýärmi? Men hakykatdan bilmek isleýän ýagdaýlar näde? Bu arada biraz rowşana bir mümkin bolsa az belki ýörit gysga aýdyp boljaklardan kädiýän umumy. Olummat bilir bar. Başlap sorap bilersiňiz. Belki ýörit aýratyn server developerlaryň server şu wagtda speakerlarymyz üçin aýratyn webinarym geçiripdiler aslında. Radyasiýal maslahat şolary alak isteseňiz belli bir öz uğruňyza degişli has geňişleýin webinar görnüşine beripdiler. Biram ýollarda agar mentor tutor görnüşinde biz agar türkmen ýaşlarymyza IT beýleki orlarda bolsun bir zatlar öwretjek bolýarys. Eger mentor bolup biljek bolsaňyz, şotada bize form doldursaňyz, şo formuň esasyna biz saytymyza ýükleýärse, otaýdan görýärler. Siziň uğruňyza degişli bir zat maslahat gerek bolsa, siziň kontaktlaryňyzy tapyp sorap bilýärler da. Eger mentor bolasyňyz gelse ýollarda
bana yazıp bilersiniz ya da web saytımızın baş sayfasında anketa doldurup bilersiniz. Buram sizin kontakt anlarınızı Telegram chat'ta şota öz kanalımızda şota kaldırıp bilersiniz. Hem de danılarınızı biz paylaşırız. Buram en sonki belki en sonki minutlarımızda bir-biriniz bilen işleşesiniz gelse aramızda startuplar bağ olsa maslahatlaşıp tecrübeli olup öz aranızda işler edip bilersiniz. Belki Telegram kanalı açıp koyarız. Öz aranızda da startuplarınız bağ olsa, ideyalarınız bağ olsa maslahatlaşıp ya belki täze öğrenci developerlardan öz yanınıza işler edip alıp bilersiniz da belki Walkline, Mailetin çok bunlar modu işlep hem öğrenmek maksat bilen de şolar yalap. Men fikrimçe köp kişi islerim ki fikir etýänler. Ýa-ni Resulun edişýalap hem mentor etýär hem birlikde startup işlerini öğretýän ekenler da. Olar da bu pikir. Onda Berlek geçti. Şu atmen işleyen yerinde team lead bolu işleyen sonra Python developer da aramızda bağda ötken tamoymu. Şu Python developer gözleyen şu var. Sonra maydık geçen. Salam Dövlet ağa. Salam. Siz şu an Rusya'da mı? Yok. Yaşayanız İstanbul. Türkiye'de mi? Şimdi. Berde yani Yandex'te zaten işledim dediğiniz men sonra kelle dağıtır. Ya Python'da yazdım. Python developer bağdı mı aramızda sonra siz ya mekan Neyse. Evet. Ne mekan takları ne mi dersen mi? Baldı hükmen. Nur Islam bilen mekan Python developer olmalı. Yanlışmasam. Benim Python developer. Özüme Python developer diyemek, asıl dil saylamak, köp dilden işleşip gördüm. Yani en getati şu an eten işlemde Python'dan yani kod dil deyip fikir etken. Yani proyekt olarak da yani mikroservis architekturu bana yani Django'da. No. Oyun bilen 2 saat kurlaşıp oturturuz. Soňra aýtjak goýjak tekliğimiz bolsa ya soraňyz bolsa ya da maslahatyňyz bolsa bizim dinleýijeklerimiz üçin soňky sözlemlerinizi alyp bilersiz. Mümkin bolsa ýa-ni iş tapmak hem için ilginç arada iş tapmak da hem gatnaşan dinleýäniň öz tecrübemden aýdaýyn. Network engineer adada hak bolýar. Network engineering urundan iş tapjak bolsaňyz sertifikatyňyz da göni bir kasanjak öňe geçýär da Microsoft'un sertifikaty ya da Cisco'nun öz sertifikaty bolsa öňe geçýär. Denguşlandan, deng dokumentasiýonlardan. Şoňa öz uruňyzdan international sertifikatlar barmy? Şony öz uruňyza değişli international sertifikat almak bizi hatam öňe iterýär. Ada dem aýtaýsaňyz, men bagawatma. Olar neme yani eğer operation site işleyen bolsaňyz, ýa-ni sağ tarapda işleyen bolsaňyz, ona sertifikatyň nemesi bu awraýy. Eşdäňim bu eşdäňim. Garaz sertifikatyň awraýy bu sebäbi bu nemeler machine nälikden LinkedIn'den bu search etdirenlerini ilk bilen şol nemen öňüne siz düşýäňiz, ýa-ni bir 10% ýaly kontingent adamlaryň arasynda siz bolýaňyz. Yani bulan awraýy gat uly biram ýani mysal üçin Cisco diýeli bir gat sygnallary industriýada gat awraýy. Ýa näme üçin diýeniňiz bir CCNA almak bir 4 ýyllyk okumakdan has kynda gaty kyn ýa-ni nemesi. Şol üçin ýa-ni bir 10% kontingentde düşmek istäseniz onu ýa-ni çok manýada sertifikat gerek. Esasan Amerikada, Ýewropada işleseňiz beýleki ýurtlara eken bilemek Türkiýanyň zady ýöne Amerikan firmalar gowy tarapy Türkiýede dünýäň her ýerinde de bada.
Ya da Cisco dediğin şu mengdeş programmalar ya da eğitim sertifikatlar da programmalar da var bolsa bu Telegram bağlantısını kaç bolmasa paylaşar ya bilen soranlar bilen paylaşar. Bolar. Yani misal için Udemy'de zaten näýelikden bir $10 bir yani Amerika üçin ya belki Ýewropa üçin gymmat pul däl, ama başga ýurtlar üçin näýelik. YouTube'da da bir topar material var, Google'da da var. Misal için Linux Foundation'a geçen bir olandan biri paylaştı. Guwunç paylaştı. Yani misal için dünýäniň ýene scholarship elan etdiler. Yani Operation Site'da işleyecekler bağ olsa men deyip bilecek de men şu nereden başlayın deyse yani dinleyicilerimiz men Operation Site'da yani kısa tarafta işleyecek men kan programı bilen gıdıklanan meni ne interesna diýen olsa men şunu deyip bilecek şol olana Linux'ı go öğrenseniz yani hemme de çoğunluğunu oturda ya täwänen üçin diýende misal üçin birlen ine cloud technology Linux.tir network Linux.tir. Yani şoň üçin oturmayan zat ýok. Öňüňizdäki kir maşinler misal üçin Linux'da ýazylýar. Ine Tesla ýazylýar, Tesla'nın täze nemeleri ýazylýar. Ýene nirede işleýär, ýene olam Linux'da. Hemme şoňa men näme üçin oturda Linux'da. Şoň üçin biljek Arkane Linux'tan başlan, şu taýdan ondan soň özüňizi ursaýlarsyňyz spesialist. Belki cyber security edersiňiz, belki cloud'a edersiňiz, belki network'a edersiňiz. Şolar ýa. macOS Unix-like Darwin'da onu nemesi Unix-like. Köpüsü вообще-то aslında şu dünyada emmesi de Unix-like sistem. Köpüsü diýen ýa. Yani superkompüterlerin hemmesi Linux.tir. Biram ya open source bolan için yani mut bolan için hemmesi mesela Microsoft'ta milki öz nemelerini şu taýda edýär, Linux'un üstüne edýär. Oracle'ın şumat kompüterleri yankı onun şol emmesi şol yani son va qarşında da emmesi Unix adamında emmesi Oracle'ın şumat esasy. Doğru. Yani network meselesinde de inženýerlik meselesinde de ine aýdyp biljek zadım ine Cisco dünýä bazarının yani zat var 75-80% eline saklaýar şu wagt. Ya siz şoň üçin Cisco'nun sertifikatlary awraýly bolýar. Yani mesela Türkmenistanda da men bilýänim Juniper'le Cisco var esasy şu wagt işleýän. Asan yani ýaly deli Cisco bir işi bolana Türkmenistana kimi gözleýär? Türkmenistan'ın mesela şu wagt ýekje CCIE var. Rowshan diýip bolan. Rowshan tuğlama gatı ýokdy, ustad bir inženýer. Ana şonu mesela ilk bilen şolar çykýar da. Yani 1-2-3 adam var, şolar çykýar. Yani Cisco'nun öňüne ýa-da diýelim Microsoft'un öňüne ýa-da ýene Microsoft'ta sertifikaty kim bar bolsa şolar çykýar. Türkmenistana Microsoft işlejek bolsa. Şolar. Hatta dinleyicilerimiz için ýatladyp geçen IT uğruna ýa-da başga uğurlardan hem gürleşmek için yani jemgyýet görnüşinde gürleşmek için Discord serverimiz var. Her uğra degişli aýratyn kanal var. Şu ýerden developerler bolup işler, şu ýerde gürleşýär. Kimin näme sorag bolsa bir-birimize kömek etýärler. Discord serverimize bir bilersiňiz. Tejribeli developerler ama täze başlaýanlar ama belki birlikte öğrenmesiniz gelýänler bar bolsa, şotadan soraw jogap alyp bilersiňiz. Speakerlarımız için, gurulejlerimiz için hem gelenler için köp sağ olsun aýtýan. Hemmeňiz bilen tanışmagyma bilen şat, nesip bolsa dowamly şular ýaly meetuplar geçirip duralım. Yani siz ýaly tejribeli developerlaryň bardygyny bilýänler az, buly görkezip durmaly. Şular ýaly owurlarda tejribeli bolup biljegini belli bir ýere üstünlikli gelip biljeklerini anlam öğretmeli. Ýaşlar üçin şu owurlaryň mühimdigini yani aýdamyza öz günni çöregini tapyp biljekligini yani öýünde oturan ýerden online kurslardan öwrensin ýa-da ýokary jaýlarda öwrensin, islendik ýerden öwrenip freelance ýagdaýda şular ýaly gazanyp biljegini anlandyryp bilmelde bizim häzirki pandemiýa döwründe maddi ýagdaýdan kynçylyk çekýär. Bizim ildeşlerimiz bir-birimize edip bildigimizden kömek etmeli, maslahat berjek bolmaly. Başga da şular ýaly edýän işlerimiz üçin
Çok sağ olun. Nasip olsa indiki mitaplarda da görüşsensek. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz.